Esselamu Aleyküm aziz ildeşler. Esselamu Aleyküm Aydın. Aleyküm selam Kemine selam vatandaşlar. Ee, O Kemine Aydır. Aydın bugün yine azırak bir giyinişleyin ve ağır tema boyunca bir gurrun edeli. İldeşlerimizden hem köp geliyor ya da ne hildi vaysak. O köp o yanlış ya mı diyeli. Yine devletin o borçları mı yani devlet kömek ediyormuş onun mesele boyunca. Biz bunu şu tayda o bir açıklığı kavuşturmalı bunu. Ona hem sebebini aydayın, ne için açıklığı oluşturmalı. Yine o ildeşlerimiz yine bir devlet meselesi boyunca ya da devletin özü boyunca da o yanlış bir nemeleri var. E, o yanlış düşünce değilsek o doğru olanak o devleti yanlış tanıyalar. O devlet yine kömek etmeli diyen söz var. Devletin o yine borçları bilen o kömek nemesini biz şu tayda ayırmalı. O bunu bir neme yol boyunca edeli. İzgiderle konstruktif hükmünde bunu neme edeli son ildeşlerimizden hava düşünür ve kızıklanmalı bu mesele boyunca hükmen suratta yani devletin ne edeceğini bilsen ondan sonra devletin hava etmeli ya da borcu diyeli hava şu zatları doğru biliyor. Ve şoňa görä de gidiýän seni o soň ýalňyşdyryp bilmeýärler. Ara siyasi ýalňyş siýasatçylar giren ýagdaýynda bize diýäs diýip bilýär-de. Aýdym. Soň o şul näme seredeli o döwlet näme zatyna Yani Kemine şol birinci şol sorudan başlaly. Devlet näme? mawa o döwlet men azjyk näme bir soraýyn bir ýönekeýjek. Awa ine devlet tova bir binalardan ibaretmi? Yani bir şehir var, barýaňyz binalar var. Şondan ibaretmi ýa-da ine baýdakmy devlet? O näme zat devlet ýa-da bir simbolmy? Yani bir ýurdun, şäheriň bir simbolymy bir devlet? Yani devlet näme zat? Yani şu devlet diýende näme görýäs ýa-da devlet diýende bir zat görmelimi? Ýa-da görmegiň ýerine o pikirlenmelimi ýa-da bir näme düşünjem aklyňa gelmeli devlet diýende. Ine biz şol soralar boyunca näme etmelimiken diýen bunu döretmelimiken diýen. O devlet sonra ondan soň nämeler çykýar da o devlet o kömek edýärmi, o borcu barmy, nämesi bar bolsa şo taýdan hökmen suratda çykaýmaly. Aýdyn şonuň ýaly. O sen ine devlet binamy näme sen öz bir pikirini aýtsaň, o ýyleşlerimizem dinlese. Ondan soň bunu bir azrak o giňişleýin näme edeli. Bir konstruktiv diýdik de bir taýarlan nämämiz bar, soň şoňa geçeli bir. Kemine indi devlet bizde aslında kimdir birine Türkmenistan vatandaşlarından kimdir birine devletin näme diýdiğini düşündürecek olsaň ters tepki veriyor. Bilýän diye. Yani bilýän diye. İň ýalňyşýan ýerimiz emine şo taýda bilýänligimizde bizim. Biz bilýäs diýäs aslında ýöne devletin näme diýdiğini düşündirmek üçin bir kitaba sığızdyryp bolanok, onu filosoflar düşündürende de bir kitapda düşündürüp bilen okşol zady. Hatta şol sorag devlet näme diýen sorag bilen ýa-ni filosofiyada da bardyr. Men bardyr diýip çaklap aýtýan özüm okap göremok o taraplaryna. Ýöneýne Kemine devleti aslında yine halk bilen birleşdirýärler. Ya da halkın sinonimi devlettir. Şoň ýalyk düşünjelerem bar. Ýöne devlet bir sany bina däldir. Devlet bir sany topar däldir. Mümkin däl şolaryň devlet olup bilme mümkinçiligi ýok. Ýene bir näme bardyr, devlet aslında bir institutdur. Bizde ine institut düşünjesi ýok bolanlygy üçin devlet düşünmegimiz has kyn bolýar. Devletin näme diýeni düşünmek.
Onun şu Sebebi institut sözünü ne medele azıcık düşündürecek olalı yani. devlet kemine devlet institutu ya da devlet aklı diýilýän zatlar ne şol institutun nämedigini bilmenden hiç hili mümkinçiliğim yok düşünmäne. Düşünüp bilmäne mümkinçiliğim yok. Yankı men ona yanlış diýip aýtmaýyn ýöne näme sorawlar vardır bir hili. Yankı akıl tarapyndan berilmeýän soraw ya da akıllı soraw däldir şol sorawlar. Devlet näme üçin kömek edenok? Devlet kömek etmeli. Ya da devlet şu zady etmeli diye. Devlet hiç kimin öňünde borçlu däldir. Borçlu Vatandaş del diýende yani kömek etmäne borçlu deldir kömek many izinde de. etmäne borçlu däldir. Devletiň bir ýerine ýetirýän işi ya da devleti devlet edýän wezipeleri vardır. Olam tebii ýagdaýda dören wezipeler. O wezipeni bir adam oýlap tapanok ya da bir topar tarapyndan üpçin edilen o wezipeler. O devletiň tebii wezipeleri vardır. Şol wezipeleri ýerine ýetirip bilen ýagdaýynda devletler galýandyr. Wezipelerini ýerine ýetirip bilmedik ýagdaýynda devletler ýitip gidýändir. Ol İslendik devlet ýa-ni taryh alyp seredip göräýin, devletlerin taryhlaryna seredin we şu günkü ýagdaýlaryna, habarlara seredin, analiz edin. Dünýädäki devletler iň güýçlüsini bolsun tapawdy ýok. Iň baýyny bolsun tapawdy ýok, analiz edin. Şu taýda wezipelerini görersiňiz devletiň. Öňünde goýan sorawlaryny görersiňiz şu taýda. Yani ne şolam devlet bolýar. Indi nämäsine maýdaýyn, biz kaça men devletiň göz öňüne getirip biljek şeklinde aýdyp bereýin watandaşlar. Devlet ne parlament vardır. Ondan soň hökümet vardır. Onun ýanynda da üçüncü nämesi kaziýet vardır. Bu üçüsü devletiň ýekece şahasy bolýar. Ýekece şahasy devlet. Ýekece şahasynyň aýrylmagy bolýar. O, ýekece şahasy bolýar şu devlet. Kiçik bir zat bolýar devletiň ýanynda. Ondan soň ine şol üçüsünün aslında biz hökümet yani güýçlü bizde hökümet hemmesinden güýçlü bolýar. Yani üçüsünün içinde de aslında üçüsü öz başına devlet olsa da bolýar hökümet aýryp yani üçüsünün içinde güýçlü çykdy diýip bilsem ýöne bizdeki näme mysal berýär däl ýöne şol zat devletiň kiçik bir şahasy bolýar. Devlet institutunyň. Indi onun ýanynda ýankı jemgyýet gelýändir. Bizde jemgyýet hiç hili nämesi ýok. Ene jemgyýetiň istendik bir devlet daşary ösen devletlerde ýa-da bir söz azatlygynyň bolan ýerlerinde jemgyýet ýaşaýan adamlar, watandaşlar öz guruluşlaryny döredip bilýär. İstendik guruluş bolup biler. Sungat üçin bir guruluşy özleri döredip bilýär. Ya-da siyasi bir guruluş döredip bilýärler. Ya-da sport urundan bir guruluş döredip bilýärler. Ona hiç kimin garşy çıkmana hakkı yoktur. Sebäbi edýän işinde garşy çykylýan ýerleri var. Ine devletiň olan bir wezipesi içeridäki tertip düzgünü saklamak. Mysal üçin sen eger ekstremizm ýaly bir toparyň olmasa ýa-da daşdöwre we tebigaty ziyan vermek, ýaşaýjylara ziyan vermek, haýwanat dünýäsine, ösümlik dünýäsine ziyan berýän bir aktivite edýän toparyň bolman beýleki toparlaryň hemmesine ruhsat berilýändir. Öz guramagyny gurmana ruhsat berilýär we şol guramam devletiň bir bölügidir. Bu ýa-ni jemgyýetçilik guruluşlary diýilýär olary. Ol hökümete de bagly däl, parlamente de bagly däl. Ondan soň on gatdalynda goşun var. Ine goşunam edil şoňa devletiň kiçik bir şahasydyr. Devletiň wezipeleriniň içinde näme girýär? Ýaşaýan territoriýany gorap taklamak. Daşky howpsuzlyk, içki howpsuzlyk ýene esker daşka değişli bolýar. Esker hem daşka değişli bolýar. Şondan goramaly. Esker mysal üçin içeridäki näme garşymana hakkı ýok. Daşdakyny ya da wezipesi däl, garşymana hakkı ýok diýsek ýalňyş bolar. Sebäbi hak diýen näme eger hakkı gorap bilseň ol sen hakyň bolýandyr ol istendik bir zat ýöne. Wezipesi daşky howpdan goramakdyr. Eskerin.
Indi ondan soň geçeceğiz. Döwletiň mysal üçin pul dolanşyk bir sistemasy bardyr. Döwletiň içinde ýanky ýaşaýyş, söwda, iş, ýani alys-beriş diýeň. Bu zatlary ükçin etmek üçin sen pul siyasatyň diýelim ama. Pul siyasat, pul policy de hani siyasatı diýsek ýalňyşram bolar. Edil türkmençe nemesi ýok. Gelişen okýada. Ama gelişmese de ben şu günlükçe şol sözü kullanacak. Yani Aa. pul siyasatı olmalı. Hı hı. Finans siyasatı olmalı. O finans siyasatının sen parlamentine bağlı uzattı hele. Yine Merkez Bankası çıkıyor şu tayda. Hı hı. Yine Merkez Bankam hiç haysına garaşlı değildir. Parlament ya da yani kaziyet olsun, koşun olsun hiç kim Merkez Bankına buyruk verip bilmeyendir. Merkez Bankının işi ayrıdır. Yankı finans siyasatını yönetmektir Merkez Bankının işi. Olam nem oldu? Devletin bir şahası oldu. Ondan başka iktisadiyeti ve iş dünyası vardır devletlerin. Önümçülüğü vardır. Yine şu zatların hemmesini birleştiren vaatın halk nirde berdi? Halk yankı cemiyetçilik kuruluşlarının içinde en güçlü rol oynayan yeri şotay oluyor. Cemiyetçilik kuruluşları. Yine şu zatların hemmesi bilelikte devlet değil. Ayrı ayrı hiç zattır olur. Öz funksiyası vardır ve şunu yerine getiriyor. Misal üçün ben devlet köplenç näme menzetçek olan yine canlı organizmler vardır. Organizmlerde aydalı beyin vardır. Beynin öz işi var, yüreğin öz işi var. Ondan sonra aşkazanın öz işi var, ayağın, elin öz işleri vardır. Ve her kaysam öz işini yerine etkileyendir. Misal üçün demalyan sen demini saklap bilyen maydalı istesen hem saklap bilyen dersin. Belli bir vaattan sonra dem alıp yine mecbur ediyen özünü dem alıp başlayan. Yüreğin urşam edil şon yalı sen organizmin yankı aktivliğine göre yürek vuruşu şona bağını ve kamilen yankı kislorodü bütün etmek için şona göre işleyendir. Ondan sen kelleğine göre edip bilen ol. Yine devlete medil şon yalı. Sen hazır gelip organizmin içinden aşkazanı çıkarıp yine şu aşkazan tutuş organizm değilsen onda yanlışarsın. Onda yaşayış olmuyor ortayda hiç gelip. Onda şu nemeye geçtik aydım. Yuvaş uzun sürer miken diyen hem onun içinde açsak has o düşünüklü olur yine o devletine biz borçlarıyla kömeklerini karıştırıyoruz da yani halk hemmemiz belki bizim bilemiz yoktur yani şu işin içine girip düşünen olmamıza mahma. Yine devletler o kömek etmeyendir, o borçları vardır, borçlarını yerine getiriyendir. Yani size köplenç yine devletin etmeli borcunu eden yağdayında da kömek hükmünde sizin ne medip biliyade. Ne değil ya, o Allah biliyorlar. Yine biz kömek ettik diye, yani aslında borcu. Hiç açanam devlet öz içindeki o halka kömek eden değildir. Bağır etmelidir yani şön yaldı deyip baba bir ne etmeli, etmeli iş var olsa yani o devletin o borçlarını görelim şu taydan o neme kızıklırak bir hava temalar çıkarala. Şimdi devletin borçlarını şu tayda sağlasak o umumi hemmecesi değil o yani has detallı değil umum bir neme o adaleti üpçün etmek hopsuzluğu üpçün etmek yani aydın hava sağlanıp geçen nemeleri o bilim eğitim el yeterli etmek ve üpçün etmek hava sağlığı el yeterli etmek. Yine şunun yani bir umumi ve yüzley o neme değil ya da fundamentalna nemeleri şular. Yani şu zatlar borç yine şunun dışında o neme olup bilir. Kömek etmeli yağdayı da yani devletin bir adama kömek etmek için bir adam ne yağdaya düşmeli. Misal için aydan da yine ne mani alalı Avrupa yurtları, Amerika'nın koronavirüs dövründe yapıldı da köp yerler. Şu yapılan için stimulus diye de neme verdiler.
kömek pul diýerler. Ine türkmence öwren wagtyn şu kömek pul diýesin gelýär ýöne şo taýda o mecbur şo bermeli. Yani hemme yerler yapıldı ve ýagdaýlaryň agyrlaşmagyny islemeýän olsa şonu bermeli ve bu kömek däldir. Bu borç hökmünde görýändir. Amerika döwleti bunu borç hökmünde görýändir. Ýöne siýasylar gol çekýärdi. Trump gol çekýär, hamaly Trump kömek edýän ýaly şonu döwletiň ýagdaýy talap edýär. Ýani döwlet diýär men şu halk diýär şu kömegi ýa-da kömegi diýip aýdýan ýene şu taýda goşadyrnak içinde almasa meniň ýagdaýym agyrlaşjak diýär. Döwlet aýdýar halkyň ýagdaýy agyrlaşsa meniň hem ýagdaýym agyrlaşýar diýär. Şo sebäpli şol nemäni berýär. Onuň borcu bolan gollaw hakyny berýär. Ýöne köp döwletler şo gollaw nemäni koronavirus döwründe berip bilmedi. Berip bilmeýändiginem sebäbi bar. Näme berip bilmeýän? Türkiýede näme berip bilmedi? Gollaw koronavirus döwründe iň köp ýapyk galan ýurtlaryň biri Türkiýe. Gaçkan wagtlar iş yerler esasen restoran, hyzmat sektory yapyldy. Ama şonda näme kömek edip bilmedi? Sebäbi o halky güýçlü däl. Ýani Amerikanyň bir halky bilen Türkiýedäki halkyň o güýjüni, gazanjyny hemme zadyny hasaplap görüp yeterli däl. O şo yeterli bolmaýan üçin hem döwlet güýçlü däl. Türkiýe döwleti Amerikaýalyk güýçlü däl. Yani güýjüni iň soňunda nemeden alýan bolmaly. Iň soňunda diýip aýtmaýyn diýe ýalňyşam neme bolupdylar. O belli bir ölçekde o halktan gelýän salytlar alýar, şol salytlar birip durýar. Soň şolar fondlara aýrylýan bolmaly. Her fondyň öz wagty bar. Meselem ýangyn çykan wagtda şo salytlardan gelen pul ýangyn fonduna birikdi, şo taýdan alýar. Ýa-da yer titredi. O yer titren wagtda yer näme diýilýär ona? Tebii betbagatçylyk diýip aýdaly bularyň hemmesine tebii betbagatçylyk bolan wagtda şo taýdan o pul çykarar ýaly bir fond bar. Şo fonda da salytlardan gelýär. Ýani o güýçlü halkdan gelýär ýa-da o näme maddi ýagdaýlary güýçlü bolan halkdan toplanan salytlar bilen gelýär. Şonuň ýaly bir näme bar. Indi beýlek maddalar hem şonuň ýaly alyp bilersiňiz. Ýani aýdyň esker diýip agzap geçdi. Eskeriň o önümçilik nemesi gata azdyr, pestir. Diňe Amerikanyň ýa-da şoňa benzeş o güýçlü ýurtlaryň eskeri nemesi öz gazanjyny edýän oplar ýara öndürip ýara sat ýa-da onuň belli bir bölümleri bar. Edil eskeriň özäm etmeýär, şo eskere değişli ýa-da esker oňa değişli bolan bölümleriň nemesinde. Indi esker şol nämen hissedary ýani o paýdary. Paýdar. Goşun nämäniň paýdary uly şol daşar howpsuzlygyň. Indi o nämäni pikir edin? O Türkmenistan ýa-da ösmedik ýurtlar. Ýa munyň goşunyna nereden pul gelýär? Bu önüme öndüren o bir giden adam bar. Aýdaly o ýyllyk 100.000 gullyk edýän bar diýeli bir ýurtda. Şu 100.000 adamy ertir akşam ýetirip içirmeli. Bularyň geýim gejimi bar, bularyň ýaragy bar, bularyň nemesi bar. Türgenleşigi, eýitimi diýeli. Onuň giden hemme zat we bularyň hemme jesem çykdyjydyr. Bular nereden gelýär? Bular ýene de şu ýanky halkdan toplanan salytlardan gelýär. Indi saglyk nämäni alaly? Ine hassahanalar mut bolmaly diýilen näme bardyr? Näme diýeli? O pikir bar da. Köp adam aýdýar, döwlet kömek etmejek bolsa näme üçin gerek diýen o soragyň netijesinde çykan bir näme bardyr. Hassahanalar mut bolmaly. Indi hassahana mut bolmak üçin o hassahanalar puly nerden almaly? Olar aýdýar döwletden almaly. Döwlet nerden alýar puly? Yani döwlet bir ummasyz giden näme däl de netijede ýykylýan, krizge girýän o ýene bir zat bolýan döwletler bar. Şoňa göz aýlamaly. Häzir şu Türkiýede köpüýüňiz Türkiýede ýaşaýaňyz. Türkiýe bir uly bir ykdysady krizin içine girip barýar.
demek o döwletiň bir o ejiz taraplary bar. Ykdysady krizise giren olsa bunuň hem sebäpleri bolmaly. Ya ýalňyş dolandyryş bar bu taýda. O ýa-da ýene bir zat bar. Şonu köplenç ýalňyş dolandyrışykdan gelýär. O soňam korrupsiýa. O nämäni bozmak, düzgün tertibi bozmakdan korrupsiýa. Geçen aýdyň gürüň beripdi. Şo zatlardan gelýär-de. O demek o döwlet öz güýjüni bir howadan hem alyp duran ok. Onuň bir güýjüniň gelýän ýeri bar-da. Nireden gelýär ýene. Şoňa seretmeli. Yani o döwlet kim üpçün edýär aýdyn. Döwlet o hemme zat üpçün etmeli bolsa, onda da bu döwlet kim üpçün edýär? Aýdyn. Şonu ýaly bir sorak çykýar. Düýpli bir sorak. Ýene döwlet onu etmeli, bunu etmeli diýär de, ýöne döwlet o kim üpçün edýär? Döwlet nireden geldi? Yani şonuň ýaly güýjü nireden alýar? Şonuň ýaly bir sorak bar. Indi uzun durmaly üstünde. Kemine döwlet ýankı esasy güýjü ýene halkdan alýandyr. Şoň üçin döwlet institutlaryna seretseň vatandaşy yetiştirme wezipesi bardyr we yetişdirýändir, bilim berýändir. Yani bilim sistemasy şoň üstüne gurulan bir sistemadyr. Gelecekde 15 ýyldan soň, 20 ýyldan soň ýankı şol nesil salgyk töläp başlaýar. Salgıtım önümçülüğün belli bir prosenti bolýar. Hemmerde de şoň ýaly. Näçe köp önüm öndürilse, şonça da köp salgyk gelýär döwlet. Näçe köp adamlar sarp etse önümleri, şonça da köp salgyk gelýändir döwlete. Indi nämen aýdyp göreli, şol ýaňky saglyk meselesinde de vatandaşlar sagylykda şu zat bar. Eger medisina mut bolsun isleýän bolsaňyz, medisina mut edip bolýar. Mümkin zat, mut medisina mümkin zat. Ýöne o taýda aýdaly siz doktor bolup işleýäňiz. Size pul bermeli. Kim pul berjek? Size döwlet berjekdir. Budjetden döwlet ýaňky aýlyk hasaplap berýär saňa. Ol aýlygam ýene halkdan gelýär, salgyklardan toplanýar. Şo ýerden halk berýär, ýaňky salgyk pullugyna, salgyk pullugan hazynyň üstünden ýene dolanyp balnitsalara gelýär. Şo balnitsadan hem saglyk işgärlerine aýlygy berilýär. Ýöne medisinany mut eden wagtyň aýdaly bardy geldi seniň bilim sisteman gowy işleýär. Ýöne medisina mut olan üçin hiç haçan o taýda oňat ýaňky ýokary hilli servis bolmaz. Talap döremeýär-de. Mut olsa hiç haçan on gadyran bolmaz. Aýdaly bilim sisteman gowy dünýäde iň güýçli doktorlary bilim sistemany yetişdirýär. Ýöne o doktorlar Türkmenistanda işlemez. Siz sağlık meselesinde de men iň gynandyrıjy ýeri bilemok. Belki bizde ýaňky adamlar keselleýän däldir. Ýöne sağlygy puldan näme görýärler. Yani pulu has öňde görýärler, sağlykdan hem öňde görýärler. İň erwet zatlaryň biri, iň erwet düşünjeleň biri. Gözüňe etir mut olsa käbir operasiýalary belki edip bolmaz, käbir keselleri ine daşary ýurtda näme üçin şu wagt daşary ýurda gaçýarlar, käbir özlerini bejertmek üçin käbir vatandaşlar daşary ýurtda bejertýärler özlerini. Näme üçin? Sebäbi daşary ýurtda medisina pulunu berip bejertýän garantisini berýärler we şo derejede yetişen kadrlar işleýändir. Doktorlar bar. Käbirem däl, gatykan daşyna çykýar saglyk üçin. Ýöne näme ölen aýtganda şol Türkmenistanda yetişen bir doktoram ýa-ni saglyk uğrundan okap gutaranlar eger özlerine dünýäde özlerine şo dereje bilim alyp bilen olsa medisinany mut etseň Türkmenistanda işlemez. Näme bolar? Sen iň gowy kadrlaryň daşary ýurda gaçyp başlar. Onu köp döwletiň nämesini sistemalary analiz eden wagty görersiňiz. Ýewropada näme doktorlar işleýär? Dünýäniň ýerlerinden gelipdir şolar. Ýerde medisina arzan mut olsa şo ýerlerden, şol döwletlerden çykyp Ýewropa barýarlar, Amerika bary işleýärler. Soňra aýtjaz, ene Ýewropaň medisinasy güýçlü ýa-da Amerikaň medisinasy güýçlü diýär. Näme üçin güýçlü? Nirden güýçlü? Özleri yetişdirýärmi? Elbetde özleri hem yetişdirýär. Ýöne dünýäň ähli ýerinden şol yetişen kadrlary çekip bilýär berýän aýlygynyň netijesindedir vatandaşlar. Yani
pulunu versene o hizmet alırsın. Sağlığı olsun, beyleksi olsun, yolun olsun ya da istendik näme o hizmet almak için sen şon karşılığında pulunu tölemeli. Pulunu tölemek için näme? İş etmeli. Yine iş meselesinde de şonam devlet işçiliği üpçini ya iş üpçini ya onam näme üstülen? İş adamlarının üstülen. Devletin özü gidip zavod kurmalı, fabrik kurmalı değil yani yeri yok. Yeri hususiyetçiliğe ver ya, o bolmazsam şoň ýaly devletin yeri deyip, o näli devletin yeri. Sen şol yeri vatandaşlaryň özünde bolsa, vatandaşlaryň öz hususy yeri bolan ýagdaýynda da ýene de şol devletin yeri bolup galýar. Amerikanyň önümçiligine seredip görüň, ýa-ni GDP ýyllyk hasaplanýar. Şonu Amerika devleti öndürýärmi? Yani Amerika devletinin adına yazılıyor şu zatlar. Şu Amerika devletinde görkezilýär sebäbi için Amerika devletinde görkezilýär. Aydalı Amazon var. Amazon'un şu önümçülüğü, öndüren hizmetam şu GDP'nin içine yazılıyor. Beýleki şahsy firmalaryň, şahslaryň ya da şoň ýaly ýa-ni paýdarlar jemgyýetleri bolsun, şolaryň hemmesiniň önümçülüğü Amerikan adyna yazılýar. Näme üçin? Sebäbi Amerikan içinde öndürilýär. Amerikan ilaty şo taýda işleýär, şolary sarp edýär, öndürýär. Diýmek kimin kol? Amerikanky. Ine döwlet. Adamlar etmeli sonunda. Nämäni näme diýär? Howpsuzlygyny üpçün edýän o çobalan için şo taýda galýady Amazon. Meselem näme üçin Hytaýa giden ok çykyp Amazon? Ýa-da näme üçin Türkmenistana gelen ok Amazon? Şonuň ýaly bir soraw da. Ine aýdyň nämäni? Awa döwlet kim üpçün edýär diýdik, ine vatandaşlar iň başda vatandaşlar üpçün edýär. Şoňa bagly sebäbi bir döwlet bolmak üçin iň esasy gerekli zadam şo taýda bir halk. O halkam bizde kemine bir ýalňyşdyrylýan yerimiz var. Döwlet näme mysal üçin tebii baýlyklar diýip bilerler. Ýöne tebii baýlyklar kiminki vatandaşlar? Tebii baýlyk owa. Gazymyz var diýip ýaňam bir ýazypdyr ine. Näme? Gazımız bar bolsa biz şu gazı hany görýäsmi? Yani bar diýetde, bar bolsa näme üçin göremiz o gazı? No, nire de gazın pullary? Şo soramaly. Ol näme mesele inde ol aýratyn mesele şunu gürrüňe bolup owa şoňa geçip bilersiz. Aýdyň aslında Türkmenistandaky döwlet meselesine. Ýöne ine umum bir dünýäde nädip döredi o döwlet? O döwlet nädip döreýär diýär ýani. Döwlet. O son kim döredýär döwleti? O döwlet näme üçin döreýär? Näme üçin döreýär? Sorak şu taýda iň esas sorak bolmaly. O döwlet nädip döreýär? Bir döwlet. Bir döwlet döremek üçin näme gerek? Nähili şertler gerek. O nähili şertler gerek. Bir döwlet o döremek üçin birinji halk gerek. O soň arıçak yani territoriya gerek. Ondan soň konstitusiýa gerek. Baýdak beýleki zatlar o näme? Bolsa da bolýar, bolmasa da bolýar, şertler. Ýene şu zadam iň esasy ýene döwleti şu günkü dünýädäki döwletleri emele getirýän şertler territoriýasy, öz halky we konstitusiýasydyr. Territoriýasy. Yani şu üç näme? Ondan soň bolýar şu üçü bar diýeli, o üçü el mydama bardy dünýäniň hemme ýerinde de territoriýa bar, halkam bar. O konstitusiýada ýazyl. Yok, bular kemine diňe bir näme däl. Şol ýene bir näme ýeri bar ýa-ni. Näme diýilýär? Egemenlik diýilýär. Sovereignty. Öz ýygyarlylyk. Öz ýygyarlyk. Ýani belli bir territoriýada halkyň öz ýygyarlygy we konstitusiýasy bolan ýani toplum, şo taýda döwlet bolýar. Şol ýanky başda aýdyk geçdi ýa, kemine halkyň özü iş dünýäsi işini döredip bilýär, ýani jemgyýetçilik guruluşlaryny döredip bilýärler. Ne şol zatlaryň hemmesi öz ýygyarlykdan gelýär. Şoň üçin şol keskitlemede öz ýygyarlyk sözü bardyr hemişe de. Ine şol döwlet bolýar. O taýda da ine
vatandaşa garaşsız devlet diyese, biz garaşsız devlet diyen düşünceni mene ente hiç yerde okap göremok ya dünya havarı yoksa zaten. Yine devlet deyip geçer. Döwlet bolsaň eýem garaşsyzlygyň manysyna gelýär. Ha, Ýöne devlet Türkmenistanda manysy näçe şoňa garaşsyz baky bir tarap diýip o bir tarapdan başlaýar. Bu bir neme dälmi, gülkünç dälmi? Şu aslında neme de Türkmenistan ýa-da şoňa meňzeş ýurtlarda ýok zady ine bar diýip o düşündirip görkezýärler-de. O ýok zady. Näme etmeli bolýar? Ine garaşsyz döwlet diýip aýtmaly bolýar. Döwlet diýseň o inanmajak ýalyk bolýan bolmaly olar üçin. Soň bu döwletine ildeşlerimize de sonra aslında bu neme däl. O döwletini kim döredýär? Nädip döreýänligi belli. Soň ine şol ýanky şertler bolan ýagdaýynda da döwletiň döremeýän ýerleri bar da. Ine döwleti kim döredýär? Misal üçin İsrail döwleti döredi. İsrail. O hemme şertler barda, o kanunlar bar, o dini kitaplar bir millete değişli. Hemme zady bar, ýöne belli bir wagtda çeli döwleti ýokdy, ýöne döwlet döredi şonuň. Ine şo nädip döredi, kim döretdi şonu? Şonuň ýaly, bunuň nemesinde o şertler hem bar. Onsoň iň esasy zat akyl bar. Döwleti döredýän zat akyldyr. Şu aklyň ýok ýerinde döwlet döreýän däldir. Şo zatlary üns bermeli. Ine Türkmenistanda akyl barmy? Şo sonra ine jogap berip bilseňiz, o jogap berip bilýän bar bolsa, kommentariýalarda ýazsyna, ekrana da getirer soň. Şunu hemen bir gözden geçiren soň. Ondan soň ine o kimiň döredýän esas akyl da, ýene şertler hem bar elbetde, ýani näme diýerler? O seniň daşyňdaky, o senden aýry bir şertler hem bar da meýdana gelmeli. O indi döwlet näme üçin döreýär? Ine akyl hem bar, o hemme zadan bar, ýani bu akyl döwlet döretmek mejburmy? Mejburiyetindemi? O kimiň bähbidi bar döwlet döretmek? Kim gazanýar? Şu döwlet dörän wagtda kimler gazanýar? Bu taýda döwlet dörän wagtda aýdyň iň köp gazanýan ýene de o köpçülik bolýar, halk bolýar. O şonuň üçin hem ine şonuň daşyna üýşýär. Ýani bir akyl döwlet döretjek diýe. Soň döwlet dörän wagtda o iň bundan peýdalanjak gatlak ýene halk, ýani köpçülik. Näme üçin o halk köpçülik o döwletiň döremegini isleýär ýa-da şu döwlet o halk üçin bähbitli. Ýa-ni gaýdan zatlarymyz bar ýa aýdyň ine goşun diýdim. O içki howpsuzlyk, daşky howpsuzlyk, ondan soň ýanky adalat, o saglyk, bilim, şo zatlar soň döwlet üpçün edip başlaýar. Kimiň hasabyny üpçün edýär? Halkyň hasabyny. Ýani bu aslında bir-birine bagly bir neme de o tegelek. Bir-birine bagly. Bir bolmasa hiç haýsy bolanok diýen ýalyk bir neme ýagdaý. O diýmek o akyl öňe çyksa, o döwlet gurup bilýär, döwletiň o gurulmagyna we dowam etmegine de halkyň goşandy bar. Ondan soň o döwletiň hem bar bolmagy, halkyň hem bar bolmagy diýmek. Eger bir ýerde kesilse, o yani pikredin döwlete salgytlar gitmedi, pullar aýlananok. Ine döwlet näme üçin salgyt isleýär? Ine şonam näme etmeli? O köp ildeşimiz ýanky aýdyşyň ýaly gaz o hökümetiň kim kendi pikredýär? Ýok, o gaz ne hökümetiňki, o ne de döwletiňki. O şonuň üçin edilýär däldir. Döwlet şonuň üçin salgyt toplaýar. Esasy döwletiň girdeçisi salgytdyr. Şonuň ýaly. O pikredýärler bizimkiler aýdyň. O gazam ne, o neftem hemme zaten şu döwletiň hökümetiňki, o bizem işlesek gazanýas diýip pikir edip ýörenler bar. Ýöne döwlet, o hökümet bolmasa da gaz ýene halkyňky däl. Ine şonu ýaly bir nemesem bar. Ýani gaz o newt hökümetiňki däl, halkyňky ýöne gaz we o
neme döwlet we hökümet bolmasa da şo gaz we newit halkyň eline geçen o. Yine şonuň ýaly bir neme bar, aýdyň mene bir has o çylşyrmlaşdyrdım mı kendiň sadara edeldiýäs gürrümçiligi sada. Senin birinci yankı näme sözün var senin devleti akıl öğretmendir. Şertler bolan ya yankı territoriýan halkyň konstitusiýan diýeli. Konstitusiýa diýende bir ýazyly bir zat däl. Ol näme üçin devletlere serediklerin bir hili birinci nämesi konstitusiýalar däp desturudur şolam. Ýa-da dünýä garaşy diýin. Ne şol. Şol zat akylam şo ýerden döreýändir. Akıl diýip geçen ýöne akylyň näme diýeni aýdam. Vatandaşlar akıl diýmek ol näme zat däldir, göze görünýän zat däldir. Ine bir adama seredip şoňa akıl diýip ýa-da akylly diýmek gat ýalňyş zatdyr. Bärdäki akıl diýilen zat, ýani döwleti döreýän akıl ol göze görünen ok ýöne magnet ýaly ýanky özüne çekge. Kimleri çekge? Şol düşünje näme gelýän adamlary çekýändir. Aýdaly näle akıl? Ine Türkmenistanyň içinde biz ine Türkmenistan territoriýasyny bilýäs, halkyny bilýäs, tanaýas. Ve näme diýäs? Ine Türkmenistanda ine şuň ýaly işler edilmeli, näme işin edilmeli? Neslimiz üçin geleceğimiz garanti almak üçin, ertirki gün çykyjak problemalary gowy çözmek üçin bilimimizi östüreli, saglygy gowlaşdyrmak üçin bilim östüreli, tebigaty goraly. Bu bir akylyň miwesi, ýani aýdylýan zatlar. 50 ýylyny, 30 ýylyny ýa-da 100 ýylyny göz öňünde tutup şu günden bir zatlar etmek alydasy bu bir akıldır. Indi şu akıl kime değişti? Eýrandan biri gelip şol akyla goşulmaz, goşulup bilmez. Sereder başka hili bir zatlar diýerler, düşünmez ama. Ama kim goşulup biler? Diňe şu Türkmenistana değişli adamlar goşulýar. O değişli adamlaryň hemmesi däl, hemmesi goşulmak mümkinçiligi ýok. Şoňa düşünüp bilenler, şol akyly görüp bilenler, ol akyly aýtýan, göze görünýän bir zat däldir. Ýani döwlet akyly diýende. Ve döwlet akyly diýende döwlet akly bir adamda bolýan däldir. Bir näçe adam eger öz geleceğini, neslini aladýan bolsa we şu günkü ýaşaýan ilatyň o şertlerde ýaşamak üçin, şoň üçin bir işläp bilýän ýa-da pikir edip bilýän adamlaryň onun östana bir araya gelen wagtda täze pikirler, täze düşünjeler döreýär. O düşünjeler eýem näme düşünjedir? Ine birine değişli düşünje däldir. Hemmesinden birazcık yani adamın şu zat vardır aslında komandny rabota diýerler ya da takım çalışmasam diýerler ona. Näme üçin edilýär diýip pikir edýäňiz ya da briefing diýilýär. Şol işler näme üçin edilýär ya da ýygnaklar diýip aýdaýyn. Ýygnaklar ya da döwletlerdäki parlament ya da meclis näme üçin bar? Meclisteki adamlar yeke koyan wagtyň pikirlerini öwrenen wagtyň hiç de çykmaz. Ýöne hemmesi ortaga gelip olan islegleri, arzulary bir meňzeş bolsa, isleg arzuw diýmeýin, öňündäki maksady, ýani vizyonu bir bolsa, şol beýinleriň hemmesi birleşýär, şol vizyonyň aşagynda birleşýär we şol taýda täze bir düşünje, has güýçlü bir beýin döreýär. Beýinler 100 tanyk beýin bir araya gelýär, has güýçlü bir beýin döreýär. Ýöne şolaň hemmesiniň vizyonu bir bolmaly ýa-da bir meňzeş bolmaly. Ine şonda şo ýerde döwlet akly diýilýän düşünjede ine şol döwlet aklydyr. Ýeke kişide bolup bilmeýär. Biz ine näme üçin ine başdan aýtýarsa lider bilen iş edip bolmaýar. Döwlet işi liderlik nämesi düşünje bilen bolan ok mümkin de liderlik bilen. Bu 21-nji asyrda hiç bolan ok ol. Awa liderlik diýmek ine rutin işler vardır. Şo tak lider bolup biler. O güllük ine edilýän iş, her günem gaýtalanýan iş. Ve şoň tertip düzgüne seretmek üçin şol işi bilýän adam şo lider bolar. Güllük işi aýdaly çörek satylýan bir ýerde ýa-da çörek pişirilýän ýerde näçe çörek, näçe gradusda pişirmeli şu zatlar güllük edilýän iş, ol üýtgeýän zatlar bir ýani protokoluň netijesinde edilýär ýa-da tertip düzgünüň diýin. Şonu bilýän adam, şoňa eýe adam şo iş ýeriniň lideri bolup şonu üçin edýär. Ýöne döwlet düşünjesi ýani gaýdyşmaýaly 100 adam, 1000 adamyň beýni bir ýere gelen wagt, ýöne lider bolan ýerde şo lideriň aýdyny bilen gidýär. Şoň üçin biz başdan liderlige garşy hatda mümkin de bir lider bilen döwlet düşünjesini döretmek mümkin de. O düşünje bolman döwlet kurmaga synaşmak ýalňyşdyr. Indi Ve näme aýdyk geçeli döwletlerde ine alınýan kararlar vardır.
katı ağırdır yani. Elbette Türkmenistan ýalyk döwletlerde karar alınanda bir günde karar çıkıp bilýär. Bir günde bir karar ýatyryp bilýär. Konstitusiýa üçin 3 aýda üýtkidip bilýärler. Näme üçin sebäbi bir adama bağlı hemme de. Şoň üçin o zatlar ansatlyk bilen edilýär. Ýöne döwlet düşünjesi bolan ýerde islendik bir karar almak üçin, o konstitusiýa beýlede dursun, o aty kyn iş. İslendik bir karar almak üçin 2 ay, 3 ay, 5 ay, 1 ýyl, 2 ýyl wagt talap edip bilýär. Näme üçin talap edip bilýär? Sebäbi her bir karar döwletde birazjyk üýtgeçlik döretjekdir. Şol üýtgeçligi döretmek üçin parlament öz başyna öz başlyk bir zat edip bilmeýär. Beýleklere de täsir edýär. Ya da pul harcalıjaktır. İstendik bir kararın netijesinde pul çıkacaktır. O pul kimin pulu? Ähli vatandaşlaryň pulu. Şoň üçin karar alınan wagtda pikirlenilýändir. Ve o pul sen pulun değil. Hökümetin pulu değil, parlamentin pulu değil. Hazine diýilýän yerimiz. Ol ähli halka değişli bolanlygy üçin karar alınan wagtda her hili kararın soňunyň netijeleri yüzlerce belki netije çıkıp biler diýip falan her biri ölçenilýär, her biri analiz edilýär, näme bolup biler. Ve iň dogrusyny saýlamaly. Şoň üçin wagt alýandyr. Ine olam ýene ýanky nämäni görkezýär-de şo şerti döwletiň ýene halk berdi. Edýän işem şo halkyň nämesi. Yani döwlet hakly şo neslini garanti vermeli, nesle garanti vermeli. Ertirem ýaşap bilersiňiz diýen ýaly. Ya aydın neticede şunun ýaly bir neme çykýar-da ýene döwlet ullakan bir güç, ýene bir zat diýerler-de döwlet bir san zatdan emele gelen ok. Bir näçe öz baştak ýene pikir edin. Öz baştakdyr ýöne o bähbitleri sebäpli kesişýän ýerleri bar, nokotlary bar. O diňe şo taýda bir ara gelýändir we bir giden guramalardan ýa-da guruluşlardan ibaret bir ullakan bir gurama netije ortaya çykýar. Ýene mysal üçin eger döwlet bir bütewi bir güç bolsa-da, ýene bir aýdaly bir polis işgären bir döwletiň işgäri, ýa-da bir prokuraturaň işgäri, o döwletiň işgäri diýeli. Bulary kim cezalandyrmaly? Bular bütewi däl. Ýene şonuň üçin her haýsy bir-birini barlap bilýän check and balance diýilýär ona. Bir-birini barlap we deňawramlykda tutýan bir deme şertlerde dörýär. Şonuň üçin bular öz baştakdyr. Aýratyndyr bir-birinden şo ýanky guramalar. Ve şularyň bir ara gelmeginden bir döwlet nemesi döreýändir. Bir dolandyruşy o nemesi. Ondan soň ýene de bir zat bar döwlet hakynda. Aýdyn onam aýdaly. Döwlet önüme öndürýän bir gurama däldir. Ýene bir giden guramalary bardyr. Ýöne hiç birsem önüme öndürýän däldir. Ol kommunizm bilen garşdyrýarlar da aýdyn. Ýene biziň iň erwet nemämiz. Dünýäniň hiç bir ýerinde, hatda Türkiýede de neme bilen garşdyran oklar döwleti bir önüme öndürýän hökmünde görýän bolsa da az bolmaly ýöne ösen ýurtlaryň hiç bir ýerinde döwlet önüme öndürýän bir gurama däldir. Döwlet notarius diýilýär. Tasdiklaýjy bir guramadyr. Haýsy işler dogry, haýsy işler ýalňyş. Olam ýene de ýanky öz başdak döwlet bir bütewi bir zat däl. Bir giden öz baştak guramalardan meydana gelen üçin her haýsy öz bähbidine görä ýol alýar. Şonuň bilen bir neme dörýär, deňawramlyk dörýär. Bir döwlet diýen zadyň içinde. Öňüşdaýda iň esasy döwletiň önüme öndürmeýänligi. Hyzmat berýär döwlet. O hyzmat berýär, ondan soň tasdiklaýjy bir guramadyr. Mysal üçin aýdaly bir san neme guruljak. Ullakan bir hassahana guruljak. Bunu indi hassahananyň şo taýa gurulmagyny iýzide näme diýe bir kontrolini de bir gözöççiligini kim etmeli? Ýene soraw der. Ýene döwlet etmeli. Döwletiň hem haýsy guramasy etmeli. Döwletiň hem her bir guramasy ona näme diýen däldir.
şoňa değişli owa hassahana nemesine değişli bir näçe uramalar, mysal üçin o binanyň nireden guruljagyny, nähil beýikde bolmaly, o yer titremelere, ýene bir zatlara dengelýärmi, onu barlayan bir aýratyn gurama bar. Ondan soň o işinde işlejek personalyň nemesine hilini barlayan bir gurama var. O hassahana gurulandan soň işine dowam edip durkanam dowamly barlayan guramalar var. Ine döwlet şo zatlary edýär. We döwlet edýär diýende de döwletiň bir näçe guramalary aýratyn wagtlarda edýär. Ondan soň bunyň ýanky salgyt alýan edarasam olam gelýär. Döwletiň ine hazyna da gelýär. Hassahanadan öz nemesini almak üçin. Yani wezipesini ýetirmek üçin diýeli. Olaram bar. Garaz bunun nemesi gaty giýiňiş aslında. Şonuň ýaly da ine döwlete şonuň ýaly düşünmeli soň netijede döwlet bir o borjuny ýerine ýetirýär we döwletiň borju bir däl, o 100 miňlerçe borju bardyr. Şonuň üçin hem kömek edýän däldir, ýani barbyr şol neme borjuň içinde de o kömek diýip o hamala neme bardy aýdyn şu zady aslında etmejek diýöne gel o şu gezeklik edel diýip bir gowluk eden ýaly diýip aýdýarlardy kömek nemesine. Şo taýan bar ýöne men çäkildir döwletiň borçlary. Mysal üçin seniň o aýdaly hemme zady o ukyýyň ýetip durka döwlet saňa çörek tap bermez. Borjunda däldir. Döwletiň borju näme? 18 ýaşyna çelle o yetişýänçä o saňa gerekli bolan borju bardyr, ýani maddi tarapdan, maliýe tarapdan diýeli. O gollaw berme borju bardyr. Soňam seniň o bilimiň o hususunda borju bardyr. Ondan soň seniň o hopsuzluğun, yine çağalaryň hopsuzluğu başgaça bolýandyr. Ýani şo zatlar, ýani çağalar gerek wagtynda en atasyndan hem goramaly bolýar da aýdyn. O kim goraýar? Ýene şonu döwlet goraýar. Ýani bu zatlaryň hemmesi borçdur. O seni o gel en ataňdan seni kömek goraýyn diýip kömek etdik diýip aýtmaýar. Ýa-da mysal üçin aýdyn näme de gelip biler, ýyleşle. En ata o çağasyny ýetişdirýär da ulal diýär. Şoň çağasyna kömek edýärmi ýa-da borjuny ýerine ýetirýärmi? Ýöne köýjek bir soru. Ýene araňyzda en ata bolanlar bardyr. Siz çağaňyza kömek etdiňizmi? Ýene dowuldy. O bäbejik 18 ýaşyna gelýänçä, hatda 16 diýeli. 16 ýaşyna gelýänçä siz şoňa kömek etdiňizmi ýa-da borjuňuzy ýerine ýetirdiňizmi? Ýene döwlet hem edil şonuň ýalydyr. Ýene çağaňyza kömek etmeýäňiz, borjuňuzy ýerine ýetirýäňiz. Borç hökmünde görýäňiz, dogry bir çağaň dünýäge getirenden soň. Döwlet hem edil şonuň ýaly. O borjuny ýerine ýetirýändir, kömek edýändir. Kömek edýän bolsa ol hem ýalňyş bolýar we döwletiň ýokdugy bolýar. Kömek edecek olsa adalatı üçün etmeli döwlet. Sen döwlet kömek edecek olsa yine 3 adama 5 adama değil, ähli vatandaşına bilelikde deň derejede kömek etmeli bolýar. Bolmasa beýlek vatandaşlaryň alawyndan alyp birine bermek diýmek kömek bolýarmyş ol. Eger kömek diýip atlandyrsak onda adalet näde berdi? Kömek etmek diýmek adalaty bozmak diýmek. Ýöne döwletiň birinji ýanky etmeli işine adalaty üçün etmek taýda. Yani hem adam yine şu zadı men ken görýän adalet diýerler, ýanynda da biz yine kömek etýäs diýär, oňa kömek etýäs diýär. Aýdal yine kömek edilsene şu gün Türkmenistan alyp görä, yine Aşgabatda hemme zat ýanky ýollary ýenesi arastaçylyk tarapyndan kömek edildi. Beýleki vilayatlar näme? Yani kömek etmek o zatmy bizim pikirimiz. Yani kömek sözüne ýalňyş ulanylýar, ýalňyş hem düşünilýär köp ýerde. O döwletiň bar ýerinde kömek diýip soraýan adamam bolmaz, hiç geli mümkin däl. Döwlet şol hemme öz etmeli işlerini ýerine ýetiren wagty vatandaşyň hem döwletiň önündäki borçlary bar.
salgıtı yenesi. Awa. Şolar yerine getirilen wagty, ol tertip düzgün oturdan wagty, mekanizma oturdan wagty hiç kimden kömek soramana gerek ýokdur. Awa. Ben Onsoň öňden bir tapar aýtdym. Ýene gaýtalaýyn, ýene 30 ýaşyna ýeten wagty, adam 30 ýaşyna ýeten wagty ýem. Jaý almana da, maşina almana da güýji ýeter ýaly şertleri döwlet beredip bilýär, hem bolem Türkmenistanyň potensialynda şol şertlerde. Ýöne kömek ededen ogony. Şert beredi. İstese ola eder, istemese etmez. Yani maşyny istese alır, istemese almaz. Ýöne şoň üçin şol ýanky 30 ýaşyna gelýänçe şol adama 30 ýaşyna diýemde olaýam 25 ýyly, belki 26 ýyla bilim almak bilen geçer. Bilim almak, kär öwrenmek. Şonu döwlet üpçin eder şoňa. Ine soň iş dünýäsine döwlet üpçin eden ol bilim berýär, ýöne işden wagt şol adam. Türkmenistanyň içinde dürli iş adamlary bardyr. Ya da täze dörer iş adamlary. Ine şol adamlar hem Türkmenistanda işlerini gurarlar, ine şol işlerde işläp bilerler ya da özü bir iş döret, iş gurup biler. Şu täze Türkmenistan diýelim Dotaýda internet nämesi mümkinçiligi bilen $2000, $3000 Amazoniýalyk bir iş gurup bolýar. Mysal edip aýtdan, ondan 3 kaşıkrak bir adam bolup biler, olaýam siziň döredijiligiňize baglydyr. Ine şol şertler döredilenden soň kömek gerek däl, ine daşary ýurda çykdyňyz. Daşary ýurda çykanda size döwlet kömek eden, ama daşary döwletler kömek eden, ama özüňiz işläp günüňizi görüp bilýäňiz. Şol ýani şol güýç bar her kimde. Özüm şu günkü adamymyzda hiç kili bilim almandyryz, hüner almandyryz, ýöne işläp bilýäs, pulamy urutup bilýäs. Indi sen şol adamy kadr gözüňe getir. Yetişen bir kadr boldy şol adam. Şu gün gazanýanyň daşary ýurda gidende de 3 gatmy gazanyp bilýär, 4 gatmy gazanyp bilýär. Indi bir Ol bilim bermegem kömek bermek däldir. Borjudur döwletiň. Şoň üçin bar o. Yani sizi bilimi kömek etdi, bilim bilen üpçin etdi diýip pikir etmeň. Oň borjuny ýerine ýetirýär. Awa. Şol nemäni dogry oturtmaly, ine ýalňyş ýene de gaýtalaly. Aýdyň şol. O döwlet kömek etmejek bolsa näme gerek diýär-de. Ine bolýa näme döwlet näme gerek bolýan olsa döwleti kim döretdi? O bizim nämämize görä bir halk, ýani bu halkyň içinden çykýan bir akyl döretmeli-de. Dogry dälmi? Onda ýani senin döwletiňe bir daşyndan bir başga birleri gelip gurup berýär, manysy çykýar o taýda. Şonuň ýaly näme bar? Soň bir komentariýa görüpdim de, onu tapylsa gelse gowy bolar. Bu Neft gaz, o ne döwletiňki, ne halkyňky diýip bir şoňa benzeş bir soru gözüm düşüpdi ýaňrak. Şoňa bir jogap bersek, ýani bir ýalňyş näme düşünülen bolup bilerse, buna bu zatlar düşündirmek ansat däl-de. Hakykatdan hem kyn. Indi ýanky neft gaz, o ne döwletiňki, ne halkyňky ýalak bir many çykan bolup biler. Yani hakykatda nähili? Ýene şo döwlet, ýani tasdiklayan bir gurama diýdi-ä, döwlet şo neft gazyň çykarylmagyny we satylmagyny tasdiklaýar. Ýani bunu döwlet satan ok. Bunu şo döwletiň tasdiklan kärhanalar, edaralar edýär. Bulam döwletiňki bolman bilýär we köp halatda da döwletiňki däldir dünýäniň niresine seredin. Ýöne soň o pul nädip döwlete aýlanyp barýar diýip sorarsynız. Dogry däl, netijede şonuň puly hazyna girýärdi. Köp böyle. Soň ýene bir zat bardyr, döwletiň baýlygy elmide, ama o döwletiň hazynasynda ýa-da ýene bir ýerinde durmaly diýilen bir zat ýokdur. Ine banklar bardyr. O banklaryň hem hiç birisi o döwlete däldir. Ýani döwletiň bir paýdar bolup bilýär, ortak diýerler-de. Yok, kimin o aydalı döwletiň däldiğini näle bolup biler. Ýanky bir cemiyet kuramasy öz banky var diýeli. Ya da bir partiýaň banky var diýeli bolup biler ol. Ol hiç hili problema dälse, bankyň eýesi, banklaryň eýesi Merkez Bank.
O partiýaň sen hökümet bolan ýagdaýynda da men bir sany bankym bar diýip Merkez Bankdan güýçli bolup bilmeýär. Yani tertip düzgünü var şu taýda. Finansyň tertip düzgünü var. Şondan çykyp bilmeýär hiç bir banka. Yine daşary ýurtlarda aýdaly Fransiýada Russiýanyň bir banky var işletdiler Fransiýanyň içinde. Ýöne Fransiýanyň içine giren minudundan başlap, işlep başlama minudundan başlap Fransiýanyň Merkez Bankyna baglanýandyr. Yani tertip düzgünü. Russiýanyň Merkez Bankyna da. Şo ýanky nemeler boýunça aýdaly bir döwletiň, döwlet diýen bir edaranyň, hususy edara, kärhananyň puly nirede durýar? Ýani bankda durýar. O bankam ýanky döwletiň nemesine, hatta käbir halatlarda halkara banklar hem bar aýdym. Ýöne şo halkara bank bolsa-da o şonuň pulunu çykaryp alyp gidip bilen ok. O ýurdun içinden. Ya o kanun tarapyndan şol nemeler goralýar. Yani bir önümçiliğin ya da hizmetin netijesinde yığınanan pullar da bankta durýan nemeler köplençi, köp halatda. Indi bir döwletiň içinde pul, o hazynada durup bilýär. O hususy kärhanalaryň, edaralaryň pullary banklarda durup bilýär. Ve hemmejesini uzaktan seredeninde yine de şo döwletiň içinde dur şo pullar. O ýanky neft gaz o döwlet tasdikleýär, ýöne döwletiňki däl. Döwlet tasdikleýär. Ýöne döwlet şonuň goragyny hemme zadyny o nemetmeli, üpçün etmeli, izarlamaly. Ýöne onu çykarjak o kärhanalar hususy bolup bilýär we köp halatda hususy bolýar. Soň şol şo çıkaran wagty kärhanada işleýän adamlar şonda işleýän wagty şo gazyň, neftiň pulu o belli bir bölekde dowamly halkyň eline geçip durýar, ýani iş edýär. Ve ondan edilen gazançlarım ýene bankda durýar. O bankda näçe köp pul bolsa şonça da o ýurdun içindäki pul dolanşygy amatly bolýar. Ve pul dolanşygy näçe amatly bolsa döwletiň hem ykdysady nemesi sagdyn bolýar. Önümçiliği hemme zady o gerekli ýerinde şu banklardan kredit çekilýär, karz alınýar. Yeni bir zat yani pul bir ýerde duran okda hereketsiz, herekete geçýär. Ine şonuň ýaly işleýär döwletiň nemesi. Yani ösen döwletleriň hemmejesinde şonuň ýaly işleýär. Şonu aýdaly biz iňleme ýerlikli. Yani bolup bildiğinden o ýönekeýleşdirip aýdýar. Yani bir neme yoktur. Hemme zaten o döwletiň elinde durmaly, döwletiň elinde durmasa elimizden gidýär, çykýar däl. O hatta döwletiň elinde duran wagtda ine bir kısan siýasatçy geler. O halkyň gözüni, o nemesini bağlar, ine mutgaz berdi de aýdym. Şonu kömek hökmünde görmedim halk. Yani o Türkmenistan'da halkyň şu mut ulanan gazy hiç zatda o daşına çıkan gazın nemesi yok. O halk aklına da neme getirip bilmeýär daşına çıkan gazın. Yani şonun pulam yok. Yine döwletiňki de aýdaly. Döwletiňki diýär, ýöne ýalňyş bolmaly däl. O şu wagtda çeli döwletiňki diýip gelindi. O şol nemelerim o näme boldy? Gitti. O bir yerlere gitti, ýöne halkyň elinde däl. Ýöne şol döwlet çykarmany ruhsat beren bolsady halka, halkyň hem öz çykaran bolsady, halkyň hem özü işläni bolsady şonu çykarmakda. Hemme zat ýurdun içinde galjakdy. Yok, yine şu kömek meselesini döwlet hiç kömek etmezmi? Yine ýöne bir zat var. Men bu zady hemme watandaşlar bilýär, ýöne näme üçin görüp bilen ok kemine. Problema nirde? Türkmenistan'da gaz mut, su mut, yene mut diye. Onda näme üçin Türkiýe gelip pullu yere gelip işletdi. O zatlar pullar Türkiýede. Hemme doğru. O gazam bizim gazımız aslında. Diýmek, siz düşünmeseňiz hem siz ýanky podsoznательny bilýäňiz. Podsoznательny näme diýene düşünýäs biz. Ýöne göremiz ok ýa-da görmejek bolýas. Men bilemem bu zat näde düşündirmeni olýar kemine. Näde şu soragy berýän.
Devlet kömek etmeli. Medisina yine muht olmalı diýeniz. Ýöne Türkmenistanda gaz, benzinin muht. Ýöne şonda da sen daşyna çykypkän näme üçindir? Näme üçin gaçjaň o taýdan hemme zat muht bolsa? Döwletem Ine güýji sonra senden alýar. hawa. Döwletem güýji Ine senden alýar, ýöne döwlet sana kömek etmeli. Ol öz özüne hawa. kömek etmersin abi. Ya Bäri bardır ya yoktur. aslında biz yine hizmetimizi satacağız. Kime satacağız? Birine hizmetimizi satacağız. Şoňoruna da bu zatlar alıp iyi biçmek için, giyinmek, yaşamak için hizmetimizi satacağız. Üstelik bir hizmet olup biler. O yani fizik gücünü ulanıp ya da aklını ulanıp ya da başka hili näme dersin ya da wagtyny satjansın. Yani onun neticesinde senin karşılığını alýan. Türkiye'deki öndüren önümcülüğümüz pikir etmeň biz Türkiye'de önüm öndürýäs, ýöne Türkiye ziyan berýändir diýip ýok, ol ine köp ýerde aýdylýar. Ziyan berýäs diýip. Elbetde ziyan berip bilersiň, haçanda sen programmaň netijesinde edilmedik bolsa. Näme üçin Ýewropa ziyan beren noktaşyndan gelenler ýa-da Amerika ziyan beren nokta programmasy bar, olaň işine sen öndüren önümçülüğüň aýdaly $10 bolsa sana $5 aýlyk berýärler. Önümçülük $10 ýöne $10 iş etdiň sen o taýda. Öz hizmetini $10 sebäbi hizmetini satan wagtyň hiç ýerde aýdaly pomidor satsaň bahasyny sen belleýän, ýöne hizmet satan wagtyň hizmet alýan baha kesýändir sana. Bu zada hem nerede aýdylýan, näme edilýändel ýöne hakykat çoň ýalydyr. Hizmet satan wagtyň, ýani işini, wagtyny, aklyny satan wagtyň 99% alıcı baha kesýändir. Mesela işe barýan aýlygyň olay diýsen, şu aýlyk $5.000 ýa-da $3.000 berjek diýe. Yok deyip bilersin elbette. Yani başka yere gidende de sen gidip men $15.000 yani $15.000'lık iş edeceğim, men ne sana şonu $15.000 satyan şu hizmetimi ya da wagtymy bir ayımı deyip bilen o. Alıcı baha kesýändir. Näme üçin? Ya alıcı birazcık akıllıdır. Başka sebebi yok. Sebebi işe giren wagtyňa aýlagyň göne özüň ýazyp bilýän ýerleriň var. Yani onun için özüň yetiştirmek gaty kyn zat. Aýlagyň ýazyp bolýar. İşleyen yerinde öz aylığını özün yazıp bolýar. Ondan ben öz tecrübelerimden aýtýan ona. Mümkin zat. Yok bu sisteme gowy bolsa ine Angliýada suutlar Indi suut kaziýet öz aýlygyny özü ýazýar aýdym. Şoňa ruhsat berilipdir. elbette o kanunçuluk yine hem adalatın vekilleri olan için onlara çok nemeler edilýändir o taraflarda. Adalatsız bolýan bolsaňyz demek size inanıp bilýäs diýip bu öz aýlygyňyzy öz edýän işiňize göre özüňiz ýazyň diýip şonu ýaly bir synak ine bu. Hem şu döwletiň nähili ösendigini, güýçlüligini görkezýär. Indi men bärde aýtjak bolýan zatym şol mut bir zat bilen birinciden gowy ýaşap bolmaýan mümkin däl. Gowy ýaşalýan bolsa ene Türkmenistanda suw, gaz, neftin, mutkan daşyna gaçmarsyň. Mümkin de. Şol zatlar ýalňyşlar we o ýalňyşlary bilýär, watandaşlaryň hemmesen bilýär. Bilmeýän bolsa näme üçin oturup başyna çykdy? Mut ýerde oturup bermeli da näme üçin çykdy? Daşında düşünýän, eger daşında da mut bolsa, yani bärde de mut adysan, ýöne iň gymmat ýeri men pikirimçe şu wagt Türkiýe, ýani şol energiýa bahalarynda iň gymmat nämeler döwletden iş güýjüne bagly olarak iň gymmat. Hawa iş nämesine sereden. Soňam aýdym bu Türkiýanyň ýakýan gazam ýene biziň gazymyzda. Aýlanyp orsuň üstü bilen aýlanyp gelýär. O ýurtda gaz mut diýen bu taý gelmem gaz ýakýan pulyny töleýän, o tok ýakýan pulyny töleýän. Öz gazyň, öz hem şu ýurtda pul töleseň arzan, ýolu bar da o gazyň ýolu üçin hem pul tölenýändir. Vatandaşlar ol ýerden çykýan gaz arzandyr, ol ýerdäki ýanky näme diýilýär şu? Ham madda görnüşinde çıkarılan gaz o gaty arzan zatdır. Nevtem şoň ýaly. Ýöne işlemesi, gazyp çıkarması, transport edilmesi, ýani transportation, o zatlaryň hemmesiniň bahalary goýulandan soň eýýän gymmat bir näme gelýär, ýani gözülen görüljek pul derejesine gelýär. O bahalar. Ýöne biz näme etdiz? Şu taýdan çykýar bärik gelýän şu gazyň pulu töleýär. Türkmenistanda şonu ulanyp şu taýda töleseň arzan, ama o gymmat nämesi däl. Ýöne yine şu zatlara bilemek ya düşünmemiz ok ya da düşünmeyecek bolýar ya da görmedik bolýar. Ýöne edýän hereketlerimize ýanky bizim adamın bir hereketlerinde özü bilmese de bir näme vardır, sebep bar. Ýani black box diýilýär. Karar berýän yer, onu hiç kimen bilen ok. Şol dogry işleýär aýna.
Mult gerek, bize mult gerek, kömek gerek diýeniz ýöne kömek yok yere de gelip yaşap başlaýan. Näme için? Doğru oldu. Yani sayılan yolumuz doğru yol. Yaşamak için hükmanı suratda sen işlemeli. Yani işlemeli, sarf etmek için sen işlemeli olacaksın. Bir zatı öndürmen sarf edip bilen o. Owa gazam nämäň üstülen gelýär, orsun üstülen gelýär türk edip sorýar. O Karadenizin içinde olmaly, doğru değil mi Aydın? Yanlış bilmeýän bolsam. Denizin içinden turba nemesi geçýär gaz. Şonu ýaly. Oruslar näme gazı berýär, kimine ýene ol näme yankı network'un doğulu nämesinden bilemok. O Gazprom bilen Lukoyla bar şu daýda hemmesem. Şolaryň nemesi bilen gelýär. Yani o bizim gazımız yine Orsa çıkıyor. Ors'tan bütün dünya satılıyor. Türkmenem o bütün dünya çıkıyor. Öz gazını pul төлep. O yani bulut da sen yurtta o pul tölen oktum. Yani hemme de yurdun daşına çıkıp şol öz gazımıza pul tölemek için çıkan ýalak edil. Aydın. Gaty neme? O gülkünç bir ýagdaý yani düşünüp bilsek. Ya son yine neme vardı yani kömek meselesine geleli. Yine kömek bilen borcu ikisinden geçtireli. Yine haysını köprek isler adamlar. Yine biri sana kömek etse sen dil gıska bolýan doğru değil mi Aydın? Näme bolsa da. Doğru değil mi? Yine pikredin sen borçlu bolýan. Biri sana borçlu, ýöne şu borçlu adam sana kömek edip başlasa sen o borçlu bolýan. Borçlu diýmek karz bolýan şoňa. Sen bir zat şoňa bergili bolup başlaýan. Kömek o başa kömek neme? Yani borç wezipe hökmünde neme däl? Misal üçin aýdaly. Ine çağaňyza o kömek edýän bolsaňyz, o çağaňyz size neme bolýar da? Karzdar. Dil gysga bolýar. Arkaýyny ýaşap bilmesdine köp çağa eger şonu ýaly bolýan bolsa-da. Ýöne şolar hemmesi arkaýyny ýaşaýar. Näme üçin? Sebäbi enatanyň borcu hökmünde görýär. Şonuň hemme zatyny üçün etmek, şonuň üçin arkaýyny ýaşaýar. Ýa-da Aydın edil tersine aýdaly döwlet ine kömek etmeýär de borjuny ýerine ýetirýär diýdik de. Şu kömek hökmünde görnýän zatlaryň hemmejesi aslında borcu döwletiň. Näme üçin borcu? O sebäbi sen döwlete o bar bolmagynyň sebäbi sensin, yani halk. Bir döwletiň bar bolmagynyň, şonuň dowamlylygynyň sebäbi bir halkdyr. Şonuň üçin hem o sana bir edilmeli zatlar bar. Ine şolam o senin borcudur yani döwletiň sana garşy. Ine pikir edin. O borcuny ýerine ýetirmeýän adam näme bolar? Dil gysga bolýar. Ýöne sana bir kömek etse sen dil gysga bolýan. Ine haýsy bolmak islersiňiz yani? Döwletiň kömek etmegini mi islersiňiz ýa-da borjuny ýerine ýetirmegini mi islersiňiz? Ine borjuny ýerine ýetirmese döwlet dil gysga bolýar size o garşyňyzda. O eger döwlet kömek edýän bolsa-da, o döwlet kömek etse siz dil gysga bolýaňyz döwletiň garşysynda. Ine haýsyny saýlar Aydın halk. Ine sen haýsyny saýlarsyň Aydın sana soraýyn. Bana sorasan ýalňyş bolar. Men kömek edilmeli. Men öýde ýataýyn, beýleklerem işlesin, olagyň alawyndan maňa pul gelsin islerin ýa-da. Ine şonuň ýaly-da o döwletden o kömek alyp, ine döwlet ýöne kömek edip bilmeýär. Mysal üçin diýip aýdýan. Döwlet diýmeli siz birinden o bir size kömek etdi, mätäç oldunuz. Şu kömek eden adama garşy o siz dil gysga bolýaňyz. Yani şu neme vardır? O bana bir kömek edip de menem şoňa kömek edip bir o üzlüşeýin karzmy, o bergimi üzlüşeýin diýen ýalyk bir düşünje dörýär. Şol onuň eden kömeginiň aşagyndan çykmak üçin edilýär. Yani kömek almak aslında gowy däl. O kömek alýan bolsaň senem bir gün hökmen suratda oňa kömek etmeli ýalyk bir borçlanýan yani bu taýda da. Borç o dörýär sana. Indi kömegi kemine bir zat aýdyp geçeýin vatandaşlar hiç haçan şol kömek meselesine
hiç kime de şol näme men aýdaýyn, ýa birinden kömek almak nesip etmesin. Nesip etmesin diýip aýtdym sebebi. Kömek diýmek eýem sen öz durmuşyňy dowam ettirip bilemok, ýagdaýyň şoňa ýetenok diýmek. Ýani o zatlar hiç kim başına gelmesin, ýöne sağlygyň tarapyndan problem olup biler. Ne şol wagt kömege mätäç bolýar. Ýa-da çağan ýa-da enataňdan birine bir zat bolýar. Sen şoňa üçin etmene, şoňa gerekli zatlaryny üçin etmene ýagdaýyň ýok, aýdaly. Eliň aýagyň döwüldü. Ýagdaýyň ýok. Ne şonda kömege mätäç bolýar. Başka wagt eger bir adam gidip gazy kakyp bilýän bolsa, senem kakyp bilersiň şu gazy. Olam edilsen ýaly adam. Näme üçin kömek diýär? Näme üçin biz edil şoň ýaly ol kömegi kim isleýär? Gapana düşen bir näme bardyr. Yine Şol ne mälim misal mentalite var aydın bizde. ne Biz mälim gapana misal ver. Şo gapana düşmek barada. Yine bir döwletiň başga bir döwlete o yine kömek edýärdi. Borcu däl bir döwlet başga bir döwlete o borcu ýokdur, o kömek edýändir. Yine şo kömek etse näme bolýar ýani aydyn aýdypdyr. Neme de halkara gatnaşyklar da yine şu. Halkara gatnaşyk okuyanlar gowy düşünýändir bu neme. kömek bolýar, kömek diýip atlandyrýarlar. O başadyrmak içinde ýöne kömekleriň sonuň netijesi kime peýda berýändir. Aslında kömek etmek, birine kömek etden şoňa peýdasy bolmaly. Ýöne döwletlerde birine kömek edýän bolsa şo kömek edene peýda çykýar. Ýani bähbidi bolmaly. Bähbit olmaly. Bähbit olmayan hiçbir döwlet bir-birine kömek etýän däldir. Bähbitsiz hiç zat ýokdur. Yani döwlet hakly diýen ýerimizde duygu ýok birinciden. Ýene duygu meselesi var. Nevsar, uruş bolýar. Döwlet düşünjesinde duygu olup bilermi? Mümkinmiş o zat döwlet düşünjesinde. Duygu bilen hereket edip ýa-da ýaşap ýa-da işläp bilen o döwlet. Yani döwlet hakly diýen zadyna eger dol derejede düşünýän bolsaňyz o taýda duygu ýokdur. Şoň üçin kömek etken olsa ol nefsaryp kömek eden ok. Arkasında bähbit var. Bähbidi görkezen oklar. Özleri bilýärler, görkezmek gerek däl. Görkezde hem kömek sözüni ulanyp bilmeýärler. Yine Şo nämesi bardyr. Halka ine şu ýeriniň halkyna kömek edýäs, ýene edýäs diýerler. Halka birinciden halkyň özünden başga hiç kim kömek edip bilmeýär. Ya da olam kömek däl, halk öz ýaşaýyşyny özü saýlaýandyr. Ve şoňa eýe çykmalydyr. Başga hiç kim oňa eýe çykyp bilen ok, onu düzeltip bilen ok. Olmasa ine görýäs dünýäň taryhyna seredip görüň, käbir ýerde ine gidip demokratiýa getirdiler ýa-da ýene şoňa benzeş bir zatlar getirdiler. kömek etdiler de hamala. Kömek etdiler. Ýöne soň netijede seredip görüň. Ýani soň şo taýda edilen nämeler bardyr. Dogoworlar bardyr, sözleşmeler bardyr. Sözleşmelere seredip görüň. Çykarylan ýanky dürli baýlyklara seredip görüň. Nire gidipdir, näme gidipdir. Kömek diýip geldiler. Ýöne gelen zatdan giden zat hasdypdyr. 10 este, 30-100 este bolup bilýär. Bizde de aýtýarlar aýna estir näme bize mektep gurup berdiler, ýol gurup berdi diýerler. Aho giden zatdan hasaplan awatmazlar. Yani bire o kurulan zatlaryň, bire kurulan zatlaryň ine ýanky zagat punktlar. Ol erwet zatdyr. Ine patadan süýüm etmek, ekmek, dikmek, onu yetiştirmek, ondan sonra onu süýüm etmek kyn işdir ýöne şondan ýanky futbolka ýasamak, ondan sonra aýdaly başga önümleri ýasamak gaty aňsatdyr. Sebebi stanoklar etýär, soňra izini. Yani robotlar edýär o taýda. Çykdajysam azdyr, howanam az zyanly ýa tebigatyňam goraýar. Şoň üçin patany ekmek üçin gidip näme üçin ýanky aýdaly Ýewropa paty eksin. Hatda Afrikada ektirip o taýda taýýarlap, ähli şol kimik nämelerini şo taýda ulanyp, soňra Ýewropaga getirip has aňsat dälmi? Ýöne soň Afrikada hem Ýewropadan futbol alyp gelýär. Yine kömek, şol kömekdir yani iki tarafına da seredim ol. Kömek sözü erwet söz diýip aýtjak däl, ýöne kömek birinji nowat biz öz-özüňize kömek edip bilseňiz. Yani kömege mätäç bolmaly däl ine aýdym. Kömege mätäç hiç kim o zady görmesin, şol zady nesip etmesin, ol erwet zat. Kömege mätäç bolmaly.
Sana Kömek soramam elbette bir. Öňem aýtdym, dünýäde bir adamyň üýtgeç geri ýokdur. Eger bir adam gowy ýaşaýan bolsa, sen hem şol ýaşaşda ýaşap bilýän. Mümkin zat. Bir adam eger kitap yazan bolsa, sen hem ýazyp bilýän. Näme üýtgeç geriň bar? Näme üýtgeç geriň bar? Ýa-da ol her gün 30 saat ýaşaýar, sen hem 24 saat ýaşaýan. Ýok, hemmäň 24 saat ýaşaýan. Yani demalyan hovamızdan bir günem şo bir gün, yani günün energiýasy bilen olar has akıllı bolýar diýip aýtjak bolsaňyz, ýa-da demalyan howasy üýtgeşip diýjek bolsaňyz ýok. Ýöne olan edýän işi aslında kyn iş hem däl. Her gün oturup ýanky bir 60-70 sahypa bir kitap okuýarlar. 60-70 okamak aýdaly başlangyçda 2 sahypa, 3 sahypa okap bolýar. Bir harf, ýani bir harf diýende bir sözlem okap bilýän adam bir kitabam okap bilýär. Bir üýtgeç geri şol, agyr işmi? Kitabım, en agyr kitabım bir 3-2 ýylyny geçen o kitaplara ýetmek üçin köp näme etmeli bolar. Ine kyn işmi şo zat. Ýöne koýup bir zat, eliňe şol 1 kilalyk nämäni kitap alyp şonu okamak. Ine tapawdymyz bizim. şol Ýöne nämäni bahana, ýöne bahana gözlän wagty elbetde birileri günäkär. Biz günäkär däl, ol günäkär, bu günäkär, ol günäkär. Ol bahana gözleseňiz her bir zatda bahana tapar durarsyň. Ol bahana aňsatsa. Onuň üçin kitap okamak gerek däl bahana tapmak. Aýdym, şunu neme däl ýuwaş-ýuwaş o jemläli bir neme mazmunyny çykaryp bugunky temanyň. Men gyska aýdyp bereýin. Ine ýanky döwlet o kömek edýärmi ýa-da borjyny ýerine ýetirýärmi diýip o bir neme üstü ýapyk soralypda. Bunyň netijesinde o döwlet näme diýip o soramaly, izgiderli bolmaly. O kömek edýän ýa-da o borjyny ýerine ýetirýän döwlet o näme zat aslında, ýani döwlet diýmek näme zat? O döwlet ýanky akyl bilen döreýär, akylym şo halkyň içinden çykýar, köpçüligiň içinden çykýan akyl bilen döreýär. Yani halk bähbitli. Yani netijesinde döwlet gurulanda ýanky öz başda guramalar döräp döwlet gurulan ýagdaýynda näme bolýar? Ýanky halk howpsuzlygy üçin bolýar. O ykdysady taýdan we sosial taýdan o rahat bolýar. Yani welfare state diýip bir näme bardy, onu türkmençe näde diýip bolýar ýani. O neme refah döwleti diýip aýdylýar türkçe. İngilizce welfare diýilýär. Yani sosial we ykdysady taýdan o rahat ýaşalýan döwlet diýmek. Ine şo döreýär, o adalat, kanunlar, hukuk, şo zatlar döreýär, döwlet dören wagty. Ýöne döwletiň hem döremegine ýene de halk sebäpde. Döwletiň döremegine halk sebäp bolýar we döwletiň döremegine iň uly bähbidi ýene halk elde edýär. Ve diýmek o halk sebäpli döwlet dörenligi üçin hem borçlar var döwletiň halkyň garşysynda. Şonuň üçin hem döwletiň her bir etmeli işleri borç hökmünde kabul edilýär. Kömek hökmünde däldir. Eýem o döwlet kömek edýän bolsa, diýmek o döwlet halkyň gözegçiliginden çıkandır diýmek. Yani döwlet size o kömek edýän bolsa, diýmek zulüm edip bilýär. Yani şonu ýadymyzdan çykarmaly däl. Bir döwlet öz halkyna kömek edip başlan wagtda diýmek zulüm edip biler bir ucunda. Şonuň üçin elmydama borçdur, borçlaryny ýerine ýetirmelidir. Ýanky borçlar hem sanap geçdik. Ine şonuň ýaly bir gyska bir mazmun aýdym. Gaçyran ýerim bar bolsa sen hem üstüne goşup bilersiň. Üstüne goşşam şol ne şertler aýdyp geçdik. Vatandaşlar ýene bir zada ünsüreň balans sözü vardır. Balans bolmaly. Balans nerede bolup bilýär? Gapma garşylykda bolup bilýär. Ýany ýakynda Amerika, ýanky Amerikanyň näme diýilýär ona? Başary satýan önüminiň mukdaryny artdyrmak üçin diýin. Önümçiligiň mukdaryny, ýani şol GDP'ni artdyrmak üçin näme diýilýär ona? Üretim. Öndürme. Supply. Yani şonu arttırmak için Trump bir programma ödürledi ve arttırmak istedi. Şimdi ben hemen
teman doğulu nämesine soňra çenini takip etmedim. Yani şol geçen habarlardaky nämemden aýtýan. Näme diýe dollary diýe Merkez Bankasy Fed'den talaby dollaryň hümmetini azaltsa, daşynda ýa-ni dollaryň hümmeti azaltsa, dollar bilen ýa-ni zatlan bahasy harjandaýar we köp satyp bilýär. Dollaryň hümmetini azaltmagyny isleýär, Trump talap edýär, ýöne Merkez Bankasy soňa garşy çykýar. Amerikan Fed etjekler diye. O arasında köp näme çekilişikler oldu. Ne her kimin öz bähbidi vardı. Trump'ın bähbidi otaydı. Trump'ın diýende bir adamyň bähbidi däl. Şol Amerikan siýasylarynyň ýa-da hökümetiniň tarapyndan Amerika üçin görülýän bir bähbit var. Vatandaşlar üçin, iş yerleri üçin, iş adamı we iş yerini hem köpeltýär da Trump'ın edýän işi iş yeri köpelýär özü ýa-ni. Şoň üçin dollaryň hümmetini düşürjek bolýar Trump ýöne Merkez Bankasy näme diýär? Ýok diýär, men diýär hasapladym, etdim, gerek däl diýär. Men diýär ondaky 50 ýyldaky ädimlerim belli diýär şu günden diýär. Men oň ýazda etjek däl diýär. Bir-birine garşy çykýar. Olam näme üçin ýa-ni dollaryň hümmetini gorajak bolýar? Dollaryň hümmeti gaçyrmak diýmek birinji problemasy, ýa-ni indekslerde problemalar başlaýak. Onu çözmek ol Trump'ın işi däl de, şoň üçin o tarapyny pikir etmeýändir belki. Ya da yine bir devlette aydalı senagat vardır. Senagat önümçülük ister. Bir tarafta da tebigatı goruş, kuruluşlar vardır. Onların önümçülük istemez. Bu ikisinin arasında kapmagarçılıktır. Yani hem işe şolar balansı gelýändir ve yine şo balans yani balansın tutulup bilen yerinde de ösüş olýandyr. Eğer diňe bir yekece bir taraf olsa ol ayakta durup bilmeýär. Hemme devletlere de seyredip görüm, ösen devletlere seyredim. Hemmesine değilse ol, yani Demirazı Karaya alıp devletlerden. Ösen devletlere seyredip görüm, içindeki yani havarlarına, üstlerin ondan sonra kuruluşuna ya da sistemalarına seyredip görüm, kapma karşılık vardır. Bir-birine karşı gelen kurumalar vardır. Olaram yöneyle bar değil, onları özleri döreye, vaktin belli bir hemen geçmeyi bilen tecrübeyle neticesinde döreye ve nem böyle balansta saklayalar. Balansta olsan öne gidip bilýän. Ya da balans demek yine ayağın üstünde duran atın öne gitmek için den ağramlılığı saklamalı olýar beden. Den ağramlılığı saklap bilmek için ılgany atman sağ ayağın öne giden at çepelin ize gidýändir. Yani sen maksadın öne gitmek olsa ne için bedenin belli bir bölüğüne ayrılıp çepelini izazın yani. Balans üçün edilýär. Ağzı ýer bolup hemme jesem öňe gidiberen ok. Ağzı bir olup iki elini iki ayağını ağzı verce oňazyň hiç yere gidip bilemem ama yıkılarsın. Öňe gitmek için biri ize gidýär, biri öňe gidýär. Biri ize gidýän üçin biri hem öňe gidýär. Ýöne maksat näme berde? Balansy saklap bilmek. İslendik edilýän işte de ýa-ni balans diýilen näme vardır. Hemme ýerde var. Balansy ýöne görüp bilseňiz hemme ýerde var. İş dünyası hem şoňaly işleýär, balans bilen işleýändir hem işe. Dürlü dilde düşündirýärler, ýöne uzatmaýyn men o tarapyny. Ine döwlet diýenimizde de ine şu balanslar hökman suratda bolaýmalydyr, gapma garşylyk, düşmançylyk diýmek däldir. Gaty ýalňyş bizde düşünilýär, düşman. Ýok, gapma garşylyk, düşmançylyk däldir, balansy saklamak üçindir. Agzybirlik aslında döwlet nämesinde erwet zatdyr. Hem adam bir tarafa gidýän bolsa ol ýykylar o döwlet. Şu gün bir adamın diýeni bilen hemme zat edilýär. Şuň ýaly agzy bir milletini ýerde gördüňiz. Hemme bir meňzeş maşyn minýär, bir meňzeş eýneşik giýýär. Oň ýaly agzy birlik nirde bar? O ýalňyş bir zat. Mümkin däl. O agzy birlik diýilen zat tebigat tarap we agzy birlik diýip ol türkmenleriň düşünýän nemesindäki agzy birlik diýilen zat mümkin däl. Bir iş etmek için bir ara gelirsin, ýöne bir ara gelseň bir iş etmersin. Şol işin o başka bir böleklerine edersin. Olan bir başka bir böleklerine edersin. Bir ara getirersin. O şu iş ýöremeýärmi? Soň gerek bolsa aýrylarsın. Ine bu işler şön ýal ýöreýändir. Şön ýalam o dowam edip gelýärdi ine dünýäde. Näme üçin ine ýene de bir zat bardy dünýäde. Näme üçin her türlü marka bar, ýöne hemmesem şo zat öndürýär. Mysal üçin maşyn. Hatta Germaniýanyň özüne alala. Näçe türlü maşyn çykýar, ine
BMW, Mercedes, o Porsche, o Opel. Ondan sonra yine nämeler var? Bilemem. Umuman o Volkswagen var. Şolaryň hemmejesem Germaniýadan çykýar. Näme üçin diýen ok bular? Hemmemiz gelin bir agzyr boldy da diňe Mercedes bolsun. Ya da diňe BMW bolsun diýip aýdan oklar ýöne. Bir ýurdun içinde ine 4-5 görnüşli maşyn çykýar. Bunyň bir sebäbi bar. Bular Germaniýadaky o adamlar akylly adamlar, bilýändirler o. Hökmen suratda bir gowy tarapy bardyr. Özüm yine koşulmak meselesinde de yine şu tayda misal için esasın emesine Mercedes'den BMW aslında konkurenttir. Bazarda konkurent. Öz bir ikisem bir nemeden çıkıyor değil mi? Şola Germaniyankıdan ikisem. Hawa. Yani birbirine de konkurenttir. Yani birbirine karşıdır şolar. Hawa. Karşı diyen de arasında uruşyalar manasında değil. Yani konkurenttir şolar. Az bir değildir ikisi. İkisi bir tarafa gitken değildir. Her kaysının öz belli bir saylav alan yankı position değil ya. Position var. Şol position'u korumalı. Beylekem o position'ına geçecek. Pozisyasına geçecek oluyor. Pozisyon diyen de o fiziki zat değil yankı black box. Kelledeki pozisyodan marketing nemesindekiler bilyendir onu. Ýöne Aydın Türkmenistanda hemme mektepler, o bir mektep forması var. O maşinlar hem ak bolmalymış. Şular maşinlaryň markasyna hem o ýene-de şu diktaturan diýeli, o diktaturany ýaşatsaň maşinlaryň hem markasy hemmesi bir bolmaly diýip çykararmykan diýen. Yine akılsızlık yine şu tarafa gidiyor. Yani akıllı olmak demek dürlülük demektir yani. Akıl dürlülüğü o halayandır. Akmaklık hem dine o bir zatı halayan, bir zat tutturuyor şu diye de başka hiç zat bolan yok diye. Köp olsa çılsırmlaşya deyilen düşünce var. Aslında çılsırmlaşan ok işte adam. O adamlaşya. Bizim bilýänimiz şol, daşda örükdäki görünýän adam şol. Bilmedik yani düşündürüp bildik mi yani käbir neme vardı yine bu zatlaryň hemmesi döwletiň içindäki düýple o bir sorulmaly ýa-da bilinmeli zatlar yani bir filosofiýadan diýip bilersiňiz buna belki. Yani şu zatlary dogry bilseň, dogry otursaň yani bizim ýalňyş hasaplayan zatlarımız aslında doğru. Yine bunu biz doğru şunun ýaly kabul etmeli. Türkmenistan'da bize ähli doğru zatları ýalňyş edip görkezdiler. Diýmek Türkmenistanyň ýalňyş diýip görkezýän zatlaryny o tersine etmeli. Yine şol ýalňyşlary doğrudur. Türkmenistanyň ýalňyş hasap edýänleri doğrudur aslında. Ýurdun daşyna çykan wagtymyz biz şonu görýäs da. O ýurdun daşyna çykan adamlar o Türkmenistan'da edilýän işleriň edil tersini görýändir. Meselem näçe hususy mektepler var aydın. Her haýsynyň mektep formasy özüne görädir. O nerede gördüňiz Türkiýede hemme ýerde bir mektep forma giýýär. Hatda käbir ýerlerinde o mektep formanyň bolmaýan ýerler hem bar. İslan zadyňyzy giýip bilersiňiz diýär. Käbir diýär, ýok diýär, ine şunu ýalak bolsun, şunu giýmeli diýip aýdýar. Yine şonun ýaly bir o neme barmaly. O akyl yine şo zatlary isleýär. O dürlülükleri isleýändir. O akmaklyk hem o bir zat bolsun diýär, ýani ak maşin bolsun. Ýa-da mermerden olsun diýär, ak mermerden olmaly hemme jaýlar. Yine bunu o akmaklyk bu zatlar isläp biler. Yine şonun ýaly aydın o kömek etmekden yine şu zatlara çelli geldik de. Yani näme üçin bu zatlary düşündürdük? Yine kömek etmek diýilen o konseptin ýa-da sözün aslında döwlet tarapyndan edilmejegini, döwlet kömek edýän olsa ýalňyşdygyny, ýani näme üçin ýalňyş? Döwlet o kömek etse diýmek zulüm edip bilýär. Sen şoň garşysynda o dilgysga bolýan. Olam seniň üstüňe çykýar. Ýöne döwlet dörän wagty bu halk o halkyň güýjü bilen döredi bu döwlet. Yani arkasyna halky aldy, döretdi ve döremeginiň hem sebäbi diňe halky bähbitlendirmek. O kömek edip başlan bolsa, yani sen döredijiňe o kömek edip başlan bolsaň, sen eýem o garaşsyzlygyň gazanyp başlan bolýan, dogry dälmi aýdyn? Yani döwlet
halktan garaşsızlığını kazanýar ýöne döwlet o halka garaşlydyr hakyky manyda. Elbette. Ýa şonuň ýaly bir Kömegi ýatdan çıkardım ben şonu aýdyp geçen Aha. wagtymyz bolsa 5 minut. aha Koronavirusda kömek etdi diýdim. Dogrymy? Döwletler watandaşlaryna. Indi şol kömekler Amerika bolsun, Ýewropa bolsun watandaşlar tapagy ýok. Ine 2020-nji ýylda dünýädäki ýanky merkez banklarynyň, uly merkez banklarynyň nämesi bardyr, balans şeet diýip. Ol açyk, emme okap görüp näme edip bilýär. Ýanky money supply'lary M1 mi diýilýär olary. Ine şoňa seredip, üns berip, analiz edip görüň, kömek etdiler. Yani hakyky kömek ol. Borcu däl döwlet. Ýa-da bir Maliýe ministrliginiň borcu däl. Ýöne kömek etdiler. Näme üçin? Talabam boldy men birimçe. Talap edenem boldy. Düşünmän talap etdiler, kömek edildi. Ýöne öňümüzdäki ýylan dünýädäki inflasiýa seredip göreýin watandaşlar. Kömek eden olsam, kömek alan olsam, tamam tölersin şonu. Bu tebii kanuny üýtgedip bolan ona hiç kim üýtgedip bilmeýär. Az yersin. Öňümüzdäki 2000 hemme döwletlere täsir edýär. Amerika ýa-da Japoniýa var, soňra Ýewropa Merkez Banky. Bular bir hereket eden wagty ýanky walnasy tolkuny tutuş dünýä täsir edýär. Şonuň üçin öňümüzdäki ýyl bizim üçin ine işläris, ýöne öňkýaly ýaşap bilmeris. Şol edilen kömekleri töleris. Hemmemiz bilelik de Amerika üçin äken bir problem edelse, Amerika hemişe de şol dollary dünýäde dünýä valyutasy diýip kabul etdirilenden soň ol inflasiýany başyna biraz aýdaly. Ýanky puluň hymmeti gaçdy diýende oň ziýanyny Amerika aýdaly ýarysyny görse, ýarysynda beýle dünýä näme edip bilýär. O sistema şoňdan dünýä finans sistema şoňdan işleýär. Şoň üçin hemme döwletler şol edilen kömekleri izne tüler. Hemme döwletler ähli adamlar diýen. Tapagy ýok, sen köp kazanýan, ol az kazanýan, ol öňki ýyl ýaly 2000 ýa-da şu ýyl ýalyk öňümüzdäki ýyl kazanyp bilmeýän. Olam ine kömekleriň netijesidir. Ine şol kömek edilen olsa inden tölemeli wagtydyr. Döwlet kömek etýän däldir. Etse de izne islese islemese izne bermeli bolýar watandaş. Ýagny şonu nämen aýdaýyn edim, ýakynda bolan zat olam. Hem watandaşlar içimizde gyzyklanýanymyz bardyr zatlar hakynda analiz etmek üçin uzak tarihler köp adam dert, yani 2 ýyl, 3 ýyl analiz edip görüň, näli kömekler etdiler ve netijede näme boldy? Peýdasy boldymy ýa ziýany boldymy? Şonu analiz edim. Ve öňümüzdäki ýyl ýene görür şonu. Kömek diýmek bir özüňe baglamak diýmek. Yani sen birine kömek edýän olsan, sen şonu özüňe baglaýan. Döwlet Ya onu kömegi özüňe baglayan kömegem şahslar edip biler ýa-da firmalar edip biler. Ýöne olaryň näme iş edip biler? Olan güýji göni halktan gelen o. gelen o. Bir kazancı var, önüm öndürýär. Özüň aýtjam, döwlet önüm öndüren. Önüm öndürmän kömek etse, ol önüm öndürenler, işleyenler, hyzmatyny satanlar, beýleki hemmesem batmaly bolýar. Kömegi izine tölemeli bolýar. İsteseňem istemese döwlet önüm öndüren o. O kömek eden ýagdaýynda izine tölemeli bolýar. Özem belki ikeste diýmeýin, prosent bilen töleýän. Pulun wagtdaky nämesi bardyr, ýani kymmatlygy diýip geçýär, time value of money. Ine şoň bilen bilelikde töleýän. Bular biriniň tarapyndan deredilen kanun däl, tebii kanun, älemin işleýiş kanuny diýilýär. Onu üýtgetmek mümkin däl. Ve şol zadan bolýar hukukan suratda. Şoň üçin şol koronavirus döräni wagtlara mine köp çekeleşilendir şu zatlar dünýäde. Ähli ýerinde nädip ýanky firmalar aýakda tutmaly, nädip kiçik we orta iş ýerleri aýakda tutmaly diýilen soralar çykandyr ve şoňy çözmek üçin bir topar iş edilendir. Bolmasa şo pulu vermek diýmek Merkez Banky kagyzy bolsa basyp bilýän, hem üçin basyp görüp beren o. Çözüm mü? Çözümde. Yani döwletiň hem güýji belli bir ýere çelli. Belli bir ýere çelli bolaýmalam ýoksam döwletiň güýji näme çäksiz bolsa ziýan berýär. Ýene şu wagt o diktatura çäksiz güýji eline aldy da döwlet hökmünde hereket edýär Türkmenistanda. Ýöne hakykatda döwlet däl.
Näme boldy? Ine gelip ýatan ýerimiz ýurdun daşyna çykdyk ýarymiz. O çykan ýerimiziň hem hemmejesi şu wagt krizise girdi. Ine bize şu wagt hiç kim borçlu däl-de kömek etmäni aýdyň. Ine bizim döwletimiz ýok. Biz döwlet gurmadyk halk bolup, köpçülik bolup. Ata-babalarymyz gurandyr, ýani ata-babalarymyzyň guran döwletine ine biz ýykdyk. O daşyndan gelip ýykdylar, biz gowrak bilmedik. Netijede soňam ine yalandan bir döwlet gurulanmış şeklinde bir zatlar berdiler 92-nji ýylda. Onuňam ine yalanlygy ine şu wagt ortaya çykdy. 92-nji ýylda da ine garaşdyrlyk alındy, ýene edildi diýildiler. Döwletiň birinji ýanky şertleri näme gowragy bar, dogrymy? Territoriýasy öz ýarlygy diýär. Onuň üçin hem goşunyň bolmalydyny. Indi öňkü goşuny näme seredip görüň, ýani goşunlara men bir makro näme aýtýan içinde näle boldy bilemok, ýani öňkü näme Türkmenistanyň goşuny SSR'ın goşunyň içindäki bir bölegi, ýani SSR'ın goşunyň bir ganaty diýeň. Öz başdak bir goşun däl. Indi şoň üçin ine kim hiç ýerde hiç kim düşündürüş berilmedi. Telewizorda ýene-de ine Türkmenistan garaşy Türkmenistan garaşdygyny aldy. SSR'den aýrylandan soň ýani harby doktrinamyz näme bizim? Näme boldy şoň? Kim düşündürüş geçdi? Näme esaslanýar? Nirde şol? Sebä öňkü ýeme işlenok. SSR'ın goşun sistemasy ýa-da şol guruluş işläp bilmeýän mümkin-de. Sebä öň bir ullakan ýanky birligiň Soýuzyň bir bölegindäki goşun ganat bolýan otaydy. Oň ýaly goşun aýrylandan soň, şoň ýaly bölekden aýrylandan soň eýem öz aýry täze ýanky bir döwlet gören olsa şoňa göre, şoňa laýyk bir ýolu bolmaly. Üýtgeşik bolmaly. Bizde ýalňyşmasam zwanýalar ama üýtkemedi. Şol orada mayor diýen olsa mayor, kapitan, leytenant, ondan soň polkovnik diýip gitdi. Yani şoňa çelin üýtkedilmedi. Onda nädip sen goşunyň garaşsyz bolup bilýär. Hani bizim ata-babalarymyzyň yüzbaşı, müňbaşı diýip aýdýan sözleri nirede? Nirde ine? Almadyňyz ony? Bir sany ýanky türkü dillerden özem ýa-da fars dili aslında bizim köp dil fars nämeden ki o kerhana, kär diýmek iş diýmek ine. Öňüne de B gelse ýanky bekar, işsiz diýmek. Ya da bizde biderek diýmek. Bikar diýerler o. Yani bu farsça, yani dil şotaýdan we öz köne dilimize yüzbaşı. Ýöne häzir türk dilinden mysal üçin samimiýet sözü ýok. Biz şol samimiýet özüni olanýas. Käbir watandaşlar aýtdy, türkden näme üçin söz alýaňyz. Bir yerden bir zat almak ziyanmı? Ya da biz onu kullanma beremiz ok. Yok, ol ine bikar diýmek dolu Farsça söz, Eýranlaryň sözü. Şol türkmençemiş, ýöne işsiz diýmek türkçemiş. Ine sözlerde işsiz diýip bulansaň, türkçe goşýan arasyna diýär-de. Diýär, aslında diýär sen türkmençe goşýan diýär. Bizim dilimiz Farsça diýär, türkmenler şonu aýdýar bize. Ya işsiz diýmek o ine edil hakyky öz dilimizdäki bir söz da, ýöne biz bikar diýsek has türkmençe ýalat gelýär. Näme de şu daýdan gelýär onda kerhana. Kerhana da şondan gelýär. İşhana, iş yeri diýmek, hana diýmek, yer diýmek, bir zat edilýän yer diýmek. İş yer diýmek ine. Kerhana gittim ýa-da näme edara diýär. Edara sözämine mysal üçin edara etmek, dolandyryş edilýän yer, olam arapça söz. Şu zatlar näme hiç kili nämemiz ýok bizim beýnetsek de şol indi goşundan näme del hatta sözlere çizwanyalara da sözleri de hiç üýtgeçiklik getirilmendir. Yani täze bir näme göremiz ok bize. Yok görülmendir, getirilmendir aýdym. Şu taýda bir nämäni kommentariýada bir gowur nämäni özara näme diýerler, tartışýarlar da şonu ekrana çıkardım bir bölegini. Aydın şonu näme edip soň bugünlükçe bitireli. Yine paxta ekilmek barada näme diýenler var. Pikir öňe sürýänler var. Paxta da gerek o
Paxtadan önýän önüm kän diýä soň bir ýyldaşymyz hem ýazypdyr. Paxta gerek diýä ýöne paxtany Türkmenistanda ekmek owa has gymmat düşýär, oňa suw köp gerek. Türkmenistanda da suw ýok. Ýöne onuň ýerine diýä nevit gaz bar diýä. Nevit gaz önümlerini öndürüp daşyna çykarsaň seniň paxtaňy buğdaýyňam diýip men goşýan buğdaýam. Şolaram arzana gelýär. Ýene mysal üçin Ukrainada gaz ýok, nevit ýok. Ýöne gatyken nemeleri var, fabriklary bar. Şo gaz bilen neftiň hasabyna işlejek. Ýöne olarda da buğday önýär. Bizde de gaz var. Biz o Ukraina gaz verip onun yerine buğday alsak has arzan düşýär we näme arzan düşýär diýip aýdýan sebäbi gazyň, neftiň bahasy gymmat. Elmydamada energiýa bolan üçin gymmat boljakdyr. Ve biz öz toprağımızda yankı suwlaman, zaýalaman buğday elde edýäs, paxta elde edýäs. Soň biz o paxtany getirip işläp bilersiň. Mesela gazyň hasabyny arzan paxta alsaň ýurduň daşyndan. Sen onu işläp, o önüme öndürüp tekstiller döredip sende energiýa kände. Yankı gaz, nevit var, elektrik öndürüp bilýän ýene bir zat, energiýan kän. Diýmek tekstil gursaň energiýaň arzan düşýär. Robotlar hem getirip koyduňmy? Ýene daşyndan paxtany tapyp bilsen, yankı nemäni önüme öndürüp bermeli paxtadan çykýan. Bu zatlar ine şunu ýaly pikirlenmeli. Ine şu Markus diýen ildeşimiz dogry pikirlenipdir. Mesela okap gelip durunda başyndan bäri we şoň nemesine ekrana gelmesi gowy boldy. Aydyn. O meselede yine Türkmenistan'da vatandaşlar paxta, buğday onları hasaplamak, ölçemek diyeyin ya da karar vermek. O täze Türkmenistan'da biz yine yer su reforması, indi şu taýdan düşünüp bolýar o zatlar yer su reforması geçirilende yankı yeri hususy eýçilige geçmek. Hökümetin ya da devletin yeri diýen düşünce yok. O devletin yeri şonsuzam. Hazynadan çıkan ok, yeri biri oğurlap kaçıp bilmez. Mümkin de. Neme de daşalmayan emlak değiller ona. O yeri vatandaşlara berilse, näme üçin berilen ok vatandaşlar näme yere seredip bilmez. Türkmen yere seredip bilmeýär. Näme üçin berilen ok? Näme üçin olara ekjek zadyny, dökünni, suwuny, näşuň suwa ertir orarsyn diýen bilen okmalar. Kellesi ýokmy? Bilýär. Diýmek özüne bolmaly, samşamaýaly, özüniň bolmaly. Indi buğday ekjekmi, paxta ekjekmi, onan bazar keskitler. Ýene Türkmenistanda yeri hususy eýçilige berersiň. Başarýan bu näme diýmek, ýa-ni näme getirer bizi? Başarýan adam işnedir. Yani ekrançılığı bilýän adam şu taýda işler. Şoň ýalam düzgünleri döreder. Hökmany suratda hazyna. Ol yeri aldım hawa, hiç adam ekmen, boş koymak diýilýän düşünje ýok, ýalňyş da. Ýene salgyty bolar yerine. Bire önümçülük salgyty bardyr, bire şu yerin üçinen salgyty bardyr. Bu salgytlar bir sany salgyt diýip pikir etmeň vatandaşlar. 15, 20, 30, 35 herkili näme salgytlar bolup biler. Wagta göre we şertlere göre. Indi yeri vatandaşların elinde bolsa öz yeri. Aýda şu paxta ekdiň diýeli, barsan paxta ekdiň şu. Soň seretden ölen gatdaňdaky banan ekipdir. Barsan vatandaşlar men mysal berip aýtdym. Ýene banan Türkmenistanda ýetişmez ýalyk nämeler ýazman kommentarda. Gatdaňdaky banan ekdi. Ol senden 4 kat köp kazanyan bolsa, senem ertesi gün onu eken zadyny ekip başlaýan. Ya da başka bir zat kazandıracak bir zatlar ekip başlayan. Yani bu yer su edenden soň yine yeri hususy eýçilige beren yer su reforması geçirildi. Suwuň beýlekiň hemme zadyň töleýle howany näçe zäherleýän bolsaň şoňa göreden nalogum bolar. Yani topragy näçe zäherleýän bolsaň şoňa göreden nalogum bolar. Indi paxta yani ýeriň kän yskynyna diýerler. Diýmek sen şoňa göre başga zatlar ekip başlaýan nalogum azalýar. O zatlarym hasaplanyp başlar. Soň Türkmenistanyň şol daşaryp dünýä açýan o taýda näme ekçäni bazar sana aýdar özü. Ne o kawan başlar adamlar. O yer su reformasının özü yeri hususy eýçilige bermek, toprağı şol eýesine bermek. Bärde seredin ýalňyş bir zat var. Bizde toprak eýesinde däl. Eýesinde bolsa şol toprak eýesine berilen ýagdaýynda
Türkmenistan'ın şu gün görýän problemalarymyzyň 80-90% öz özünden çözülýär. Döwlet hem kömek etmez, hiç kim hem kömek etmez. Öz özünden çözülýär problemalar. Näme ekdiň eçelini özüň karar berip bilýän, ýöne bir zada esaslanyp karar berýän olan bazara görä. Paxtaň bahasy aýdaly tonnasy $1 milyon geçse sen soň paxta ekip başlarsyň. Onu aýtmak, diýmek gerek däle. Döwletiň etjegi iş otaýdy dogry statistika ýöredip saňa görkezip bilmegidir. Ine borcu şol. Awa döwletiň statistika guruluşlary bardy, bolan döwletler hususan bolup biler. Kimin Hususan bolup bilýär. Ýöne hususydyr, ýöne döwletiň bir işini edýändir. Döwletiň işini edýär, hususydyr. Statistikany maglumaty berýär. Ine şol maglumatlara görä sen işlersin. Bardy geldi ýanky döwletden, meclisden karar alınlar. Ine koronavirus ýene şoňa garşy goranmak üçin karar alınlar. O kararlar näle bolup biler? Türkmenistanda aýdaly daşyndan buğday meselesi problem. Ene soňky 2 ýylda ýalňyşmasam Hytaý nämeni toplady şoňaly buğday, ýanky ýulaf diýerler soň. Şoňa meňzeş nämeleri toplapdy dünýäniň hemme ýerinden. Şoň üçin aýdaly şoňaly bir ýagdaý boldy. Agyr ýagdaý, dünýäniň ýagdaýy agyr, hiç bir döwlet taňa azy haryt satjak däl. Ine şoň satjak däl ýerinde eýem parlament bilen hökümet bazara gapdaldan goşulýar. Näle goşulýar? Ýanky daýhanlara ýer özüniň kollara mejbur edip ektirip bilmeýän. Ýöne döwlet aýdýar, eger sen maňa buğday ýetişdirip berseň tonnasyny men senden diýe, ine şu bahadan aljak diýe. Näme bolsa bolsun men şu bahadan alýan diýe. Ol bahada beýlek girdejiden köprek bolmaly. Beýlek zada ekenden aýdaly üzüm ekýän bolsa, üzümden köprek girdejide döwlet menine şu bahadan satmalyan diýip bilýär. Ya da aýdaly bardy geldi bazarda bir zadyň bahasy, ine hem adam üzüm ekdi, üzümüň bahasy artyp başlady. Ýanky döwletiň gerekli puldawy şol bazardaky üzümü satyn alar. Soňra onu saklap bilse saklar, saklamasa da ýanky çykaryp döker. Ýani üzümüň bahasyny gorajak bolar. Yani öndürücüni goraýar aslında. Aslında şu öndürücüni goramak üçin. Elbette on ýaly nämeler hem edýändir. Yani bu zatlar regulation. Öndürücüni hem goraýar, o gerek yerinde alyjyny hem goraýar. İki tarap hem goramaly. Öndürücüni goramasaň olar ýitip gitjek, alyjyny goramasaň alyjy ýitip gitjek bolýar. Käbir ýagdaýda da bazara bir zat getirmek bolsa ýene döwlet nämeleri ol. Hökümet ýa-da parlament elbette döwlet nämeleri guruluşlary döwletiň hem güýji ýetmese hususylar. Bazarda yetersiz bir önüm bar bolsa, şol önümiň bahasy kymmatlap başlan bolsa, döwlet guruluşy ara girýär, has kymmatlap berse, aýdaly ýöne köpür zat daşary ýurtdan getirene, ine şol önümiň Türkmenistanda kartoşka kymmatlap başlady. Türkmenistanda ýetişdirilen kartoşka az, öndürüjän berden peýdalanjak bolar. Kartoşka az bolsa men gymmada sataýyn diýer. Şoň ýagdaýda döwlet nämeler ine daşardan bir ýerden kartoşka Türkmenistan içinde getirenlere dürlü kredi kömegi ya da yine şoňaly kömek diýip ol granitsalar ya da salygy aýrar, salygy nol eder. Şu kartoşkany salygy nola düşürýär. Şoňaly şertler bilen yine ýanky täsir, yine regulation bolýar, ýöne şoň bilen bazar yine sazlaýar, berde eýem sarp edijini goraýar, alyjyny goraýar bazarda. Satlan bahasy kymmatlar. Yine şoňaly bir sistema. Bu sistema diýen zadymyz 80% problemany çöjer. Näme üçin 80% diýip aýtjan? Ine iň gerekli näme? Azyk harytdyr adamlaryň ýewitjäni. Ondan soň beýleki islegleri bardyr. Telefon, telewizor, kompýuter, ýene şoňaly nämeler. Ine şol zady döwletiň boýundan aýrylýar, hususy sektora geçýär, hususy sektoryň özü çözýär. O beýleki zatlar hem döwletiň boýundan aýrmaly. Döwletiň boýundan diýenim şol jogapkärçiligi ýenesi şonu döwlet başaryp bilmeýär barır. Döwlet diýilen zat o zatlar başaryp bilmeýär. O mümkin de. Ol krediçiňiz ýaly döwlet o ummasyz bir güýje eýe däl. Yok, döwletiň kemine näçe işi azalsa, şu notarius diýilen iş hem hususlara geçirip bolsa, bolýan bolsa, ýöne şu wagtda dünýädäki sistema ona ruhsat beren o. Yani pasport işi beýleki işlerem. Onu diňe işletmesini berip bile onam köp yer berýändir işletmesine.
Yani arkasındaki yine yankı devlet ve devletin şu kanunçuluğu arkada duruyor. Yani devlet bolaymalı taydan atarsa tasdiklaya sebebi sen adın olsun, sen maşin alsan şu maşin olur senki deyip tasdiklaya. Cay alsan cay senki deyip tasdiklaya. Suud etmek için her terkibin bir gelip dava etmesin deyip başka olmam gerek yeri yok. Ya da diplomalarını bakın sana devlet yani üniversitenin üstüyle devlet tasdiklaya. Sen diplomanı. Yani üniversitet, kəbir üniversitetleri şu derece näme, şol nämeni öz üstlerine alıptırlar vezifeni. Yani ınamlı, şu derece işini bilgen üniversitetler var. İşin ustası olup durlar. Ama olar hem hatta olar devlete kəbir zadı ya da devlet olara kəbir zadı tasdiklatdı. Yani bilim meselesi. Son yalırar. Onda Tamam aydın şu şutayda utaralı. yankı cemiyetçilik tertip düzgünü korumak için cemiyetçilik tertip düzgünü tereden berdi. Cemiyetçilik tertip düzgünü kim döretke? Cemiyet döretke öz tertip düzgünü. Onun gorağı devlet üstlenyendir. Ondan sonra daş kurşağı ya da granitalarına deyin. Daşkı nämeden korumak için. Oğlum erkek bir gün düşman çözür diyen düşünce Afganistan'dan Taliban çözür yine diğerler Taliban'ın birazcık yağdayını özümüzden seyrettiklerim. Ve dünyanın yağdayını seyrettiklerim. Çözür o Taliban çözmez. Çözecek ya da şu yaralı çakışıkları ediyen devletler Xitay yağlıq, Amerika yağlıq güýçli devletler olmalıdır. O Taliban on yağlı güýçli diýip pikir edýän gapdanlar çözür ýaly. Olum bäh bitlimeýine. Bärde güýçlü diýende de yara güýçi täl, yara uruşun 10%. Ykdysady güýçün bolmaly. Uruşun gaty uly çykdyjysy bardyr. Günlük sagatlyk çykdyjy. Onun alt yapısı. Şu zatlı şu derece güýç olan soň sen daşary döwletde çözüp bilýän ol Talibanyň şoň ýaly güýçi barmy? Çözýär, etýär, erkekler. Onda aydın şutayda utaralı. İkinci sahada doğru gidip var ya. İkinciyimizde olup var ya. Öyle kemine. Sağ ol vatandaşlar sağ olun. Bu temada devlet nämesinde komentaryalarda da yazarsınız. Düşünmeyen ya da soranız var olsa sebebi işe başlandı, iş edilýär ve düşünülüp gidilmegini isleýär sizem bu zatlarım. Tıklanı sorat. Yani devletteki balans näme? Halk kim bolýar, näme bolýar? Hem için bir adam çıkıp men halk diýip beýberip başlaýar bir yerden. Hem özümüze öğreneli, hem hakikati öğreneli. Ya da hem dünyayı öğreneli, hem özümüze öğreneli. Özümüze hem tanalı biz. Bolýar onda aydın. Sağ ol. İyileşler size de sağ olun. Dinläriniz üçin. Sağ olun, sağ ol Kemine.